Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillahi kema ente ehluhu. Fesalli ala Muhammedin kema ente ehluhu. Fef'al bina ma ente ehluhu. İnneke ehlut takva ve ehlul mağfira. Elhamdülillahillezî lem yettehiz veleden ve lem yekun lehu şerîkun fil mulk ve lem yekun lehu veliyyun mine'z-zulli ve kebbirhu tekbîrâ. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Ve sallallahu ala hayri halkihi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Gel göwnüm sydyk bilen ýalbar Allaga. Gel göwnüm sydyk bilen ýalbar Allaga, Ýaradandan hiç ýaşyran iş bolmaz. Ryzk bir mygdardyr şahy gedaga. Galam birdir, munda ýazan piş bolmaz diýýär. Kitada ýazyp çyzanyň bilen baýjak bolsa, baýjak adam kän. Ryzk bir mygdardyr şahy gedaga, galam birdir, munda ýazan piş bolmaz. Birniçeler ýörter gije ýatmaýan, biri ýatar öýde jepa tartmaýan, takdyry ezelde hergiz artmaýan, gezen artyk bolup ýatan aç galmaz diýýär Magtymguly. Bir goç ýigit ýalan dünýäge gelse, Galkan, gylyç, çöhrek, sufrasy bolsa, galkan diýip ýaňky sipere diýilýär türkmende. Bir goç ýigit ýalan dünýäge gelse, galkan, gylyç, çörek, sufrasy bolsa, ýalançyda abraý, imany bolsa, 80, 90, ýüzden artyk ýaş bolmaz. Kimseler döwletment, kimseler garyp, kimseler haýyr edip, zekatyny berip, Kimseler ömründe ömründe nan diýip ýörip, kimselerde düşek, ýassyk, aş bolmaz. Magtymguly, bu günüňe şükür eýle. Allanyň gudratyny görüp pikir eýle. Çyndan şükür etmeli. Nirde otyrys? Allanyň öýünde otyrys. Oşda-da oturmasak biz nirde oturjak? O şu gürrüň başynda oturmasak biz näme gürrüň başynda oturjak? Allanyň ulakan bir ehsany. Magtymguly bu günüňe şükür eýle. Allanyň gudratyny görüp pikir eýle, Ryzk üçin gam iýme, Haky zikr eýle, Aýaň aşagynda çybyn, aýaň aşagynda garynçga, möý-möjek gezip ýör, garynçgaň gözi-de ýok. Biline gaýym daňypdyr özi. Alla şoňkyny getirýär. Magtymguly bu günüňe şükür eýle. Hä? Magtymguly bu günüňe şükür eýle, Allanyň gudratyny görüp pikir eýle, Ryzk üçin gam iýme, Haky zikr eýle. Ezelde ýazylan senden daş bolmaz diýýär. Hawa Allah Taala musulman doganlarym ryzky mukadder edip goýupdyr. Dünýede kim baý bolmaly, kim garyp bolmaly, kim ganymat bolmaly, kim sag, kim meriz. Allah Taala her kime bir porum synapdyr şu dünýede. Baýy baýlygy bilen, garyplygy garyplygy bilen, şalar şalygylygy bilen, we gedalar gedalygy bilen her kimi Allah Taala şu dünýede synapdyr. Dünýäni Allah Taala kafyra-da beripdir, musulmana-da beripdir. O sen şu zamanda-da görýäň-a, köp kafyr dünýä gezek galsa musulmanlardan dünýä darrak. O geçen zamanlarda-da Allah Taala Firawun ýalak adamlara, o Allah Taalanyň duşmany, Allah, men elah diýip duran zatlar, o şolara-da Allah beripdir. Bu tarapdan Suleýman aleýhissalama-da beripdir. Nemruda-da beripdir. Wa ateýnahum mulken azima, Ybraýym aleýhissalama-da beripdir. Hä? Biziň pygamberimiz garyp geçipdir, dünýäniň bolmaklygy ýa bolmasynlygy, baý bolmaklyk ýa garyp bolmaklyk, bi Allah Tagalanyň ýanynda hiç bir kabulyýete delil däl. Bi zatlar kabulyýete delil däl, belki bu zatlary Allah Tagala her kime beripdir. Dünýäni Allah Tagala men islänime berjek diýipdir. Men kâne yuridul acile, her kim şu dünýäniň metaý zuhut gözeriniň yzynda bolsa, dünýäm bolsa bolýa, alybilse Allahyň boljakýa, Allah isleýäne berjek diýmäpdir dünýäni. Ne halan adamyna berjek men diýipdir. Men kâne yuridul acile tuaccelna lehu fiha ma neşâ'u limen nurid. Allah biz halanymyzy dünýäni berjek diýipdir. Halana berjek diýmäpdir. Emma dini, diýanaty, ahyraty, jenneti, o dünýäni Allah Taala isleýäne berjek diýipdir. We ýehdi ileýhi men ýunib, her kim ýalbarsa, sygynsa, dogryň yzynda bolsa, dogryny gözlese, Allah şol musulman dogan hetmi men hidaýat etjek diýipdir. We Allah Taala bir ulakan bir döwleti, Elhamdülillah üýşüp dursak, biraz dinden, diýanatdan, dünýä ahyratdan gürrüň etmeklik, belki Allah Taala biz şu dünýä näme maksat bilen iberipdir, şoň hakynda gürrüň etmeklik. Allah bizi ýaradypdyr. Biz owal ýokmuşdyk. Şu älem-jahanda hiç zat ýokmuşdyk. Ýedi gat asman ýok, ýedi gat ýer ýok, ynsanlaň hiç haýsy ýok. Ynsanlardan onça jynlar dünýede ýaşaýarmyşdyk. Henizem ýaşap ýörler, emma olar dünýäniň abadanysyna eýerermişdikler. Soňram olar fesat edipdirler. Olar Allanyň emrine görä o daga-dümene başga bir ýere kowulypdyrlar. Dünýäniň hylafaty ynsana berilipdir. Olar ynsandan öňçäk ýaşaýarmyşyk, olar hem ol ýokmuşdyk, hiç zat ýokmuşdyk, kim barmyşdyk, bir Allah barmyşdyk. O Allah ki, ýaratmaklyk bilen öz barlygyndan habar beripdir. Ol Allah özi Kuranda özüni taryf etýär. Allah näjir zat, Allahda näjirelik ýok. Huwel awwalu wal ahiru wal zahiru wal batyn we huwe bi kulli şeýin alim. Allah diýerler ol zaty ki, awaldan barmyşdyk. Onuň ibtidasy ýok. Wal ahiru Allah ol zaty ki, ahyra çenli boljak. Ol Allanyň intihasy ýok. Wal zahiru hemme ýerde Allanyň gudraty görnüp dur. Wal batyn ýöne Allanyň özi göze görünmeýär. Allah şeýle bir zat, göze görünmejegini özi aýdypdyr. La tudrikul absar, gözler Allany görübilmeýär diýýär. Şul otagda nagadar gözli adamlar bar. We şu şäherde nagadar gözli adamlar bar. We şu ustanda nagadar gözli adamlar bar. We şu Iranda nagadar gözli adamlar bar. We şu külli dünýede nagadar ynsanlaryň gözleri bar. O ynsanlardan başga nagadar çerendeler bar, perendeler bar, derendeler bar. Nury mahluklar bar, olara perişde diýilýär. Nary mahluklar bar, olara jyn diýilýär. Abi mahluklar bar, o derýanyň eteklerinde, haki mahluklar bar, ýeriň aşagynda. Hemme heýwanlar, gözli heýwanlar bilelikde hemmesi der eýni wahyt, hemmesi bir any wahyt gözleseler, ki biz Allany göreýli, Alla elam edipdir, La tudrikuhul absar, gözler Allany görebilmeýär. Emma, we huwe yudrikul absar, ol Alla şol zaty ki gözleri men görýän diýipdir. Göz-ä dursun tamamy gözler göz, dünýäň içinde nagadar gözler bar, Alla men hemme gözleri görýän, Göz dursun ýa'lemu ha'inetel a'ýun, men gözüň hyýanatyny hem görýän diýipdir. Niräk gözleýär, ony görýär. Näme maksat bilen gözleýär, ony hem bilýär. We huwe alimun bi zatis sudur, Allah şeýle bir zat ki, ýürekde, gursakda näme basyrgyly ýaty, näme niýet bilen gürrüň berýär, näme niýet bilen gelipdir, näme niýet bilen oty, Allah şunuň hemmesinden musulman doganym habar bar. Şeýle bir zat ki, özi özüni tanydypdyr, ýut'imu iýdirýän şol. We la ýut'amu emma Allaha iýdirilmeýär, we la ýet'amu a Allah iýenak, iýdirip duran şol, getirip duran şol, batyryp duran şol, dogrup duran şol. Şeýle bir zat ki, mettehidas, mettehada sahibete we la welede, Allah meniň oglanym ýok, oglan berýän men diýipdir, emma Allah meniň oglanym ýok diýipdir. Gyz berýän men diýipdir, Allah ýöne meniň gyzym ýok diýipdir. Welem tekun lehu sahibe, zenanany ýaradan şol, we zenanany ynsana Allanyň öz ady bilen halal eden şol, emma Allanyň şeýle bir zat ki onuň öz zenanasy ýok. Allah şeýle bir zat, şeýle bir zaty ki, ol Allaha näporum diýip bolmaýar, özi aýdypdyr, Wela yuhitune bihi ilma, Allanyň näporumyny siz bilibilmersiňiz diýipdir. Allah näporum zat, Allahda näporumlyk ýok. Allahda näjirelik ýok. O zat şeýle bir zat ki, hemme zatdan owal bamyşdyk, akyldan, fikirden, wehimden, gümenden, göňde, Eý berter az hyýal wehm u güman we berter az hançe heme şenidim u dideýim u gofteýim, defter be paýan geşti omr tamam şod, ma hanuz der evveli wesfe to mandeýim. Pygamber aleyhissalatu vesselam öz mübarek mesjidinde oty, Belal Habeşi razyýallahu anhu bilen bir adam gelipdir, çarwa, o düzde gezip ýören çarwaň biri, bisawat, emma ol arap, Kurana düşünýär, arap hem bisawat hem bolsa, pygamberiň kemine düşünýär, bisawat hem bolsa, şon öz dili laň, gelip mesjidiň böwründe Allany öwmäne durupdyr. Ýa men la tarahul uýun, eý Allahy ki, Eý Zaty ki, gözler seni görmeýär, we lä tuhalituhu zunun, Eý Allahy ki, akyldan, pikirden, wehimden, gümandan sen göňde, we lä ýasifuhul wasifun, Eý Allahy ki, tärif etýänler seni tärif edip tökedebiljekkä, maşyn alýaň, motor alýaň, öý salýaň, öýüňe perde alýaň, näme alýaň, bir gün öwýäň, iki gün öwýäň, Üç gün öwýäň, ýadaýaň, eşidip oturanlar-da ýadaýar. Emma Alla şeýle bir zat, her kim her näce täryf etsin, Allany öwüp tökedip biljekkä, Welew enneme fil ardy min şejeretin aklamu wel bahru ýemudduhu min ba'dihi seb'atu abhurin ma nefidet kelimatullah. Alla deger diýipdir, hemme şu ýeriň ýüzündäki baglar galam bolsa diýipdir. Hä? Ýeriň ýüzündäki hemme baglar galam bolsa we tamamy derýalar mürekkep bolsa, Bu derýalaryň üstünde ýedi barabar ýene derýa bolsa, şular ýazmanda dursa Allanyň tärifini, Allanyň gudratyndan, Allanyň bir äjip zatlygyndan, Allanyň ylmyndan, Allanyň biliminden, Allanyň gudratyndan, nefis bular tökener, bular tökener diýýär. Emma Allanyň kelamy, Allanyň tärifi bular hiç wagtda tökenjekgä. Wa la ýesifuhul wasifun. Ýaňky garry adam indi doga edip otyr indi. Doga edeňde tertip şeýle ýöne, öňçä Allany öwmeli, ondan soňra salawaty bermeli pygamberimize, ondan soňra dilegiňi aýtmaly, ondan soň ýene salawaty bermeli. Ähli sünnetde bir gowy tertipçi. Indi bu Allany öwüp otyr. Ve la yasifuhul wasifun. Eý Allahy ki seni tärif etýänler tärif edip tökedibilmeýär. Ve la tugaýiru hawadis. Eý Allahy ki älem jahanda bolup duran zat, gün tutulýar, aý tutulýar. Allanyň parhyna däl. Ýel ösýär, ösmeýär, Allanyň parhyna däl. Ýagyn ýagýar, ýagmaýar, Allanyň parhyna däl. Gije ulalýar, gysgalýar, bu hiç bir zat Allanyň parhyna däl. Ve la ýagşad dawair. Eý Allahy ki älem jahanda ingylabatlar bolupdy, jeňler bolupdy, kudetalar bolupdy, patyşalar öldürilýär, patyşalar öwez bolýar. Allaha hiç parh etmeýär, hiç parh etmeýär. Eý Allahy ki ýa'lemu adada katril emtar. Eý Allahy ki ýagynyň gatralarynyň däneleri näçe? Sen şuny bilýärsiň. We adada warakil aşjar. Eý Allahy ki baglar nagadar bag bar şu kümmediň özünde. We Gülüstanda nagadar baglar bar, we Iranda nagadar baglar, dünýede nagadar bag, bakja, sebzi, sebzijat bar. Eý Allahy keşi baglaň ýapraklarynyň sany, Sen şular näçe däne, şuny bilýärsiň. We ýa'lemu mekailel bihar, derýalar nagadar suw bar, suw bar. Ýagny bir derýa gitdik, Allahu ekber, aňyrdan bir ulukan, ulukan mowç gelýär. Şu gözläp duhan lolkullap, lolkullap, lolkullap gelýär. Şu üstüňe ýoklajak gerek, özüň hotba-hot yzy serpilýärsiň. Ýa Allahy keşi derýalaň suwlary nagadar, näçe litr, şuny bilýärsiň. We mesakilel jibal, daglar näçe kilu daşy bar, nagadar agyr, şuny bilýärsiň. La tuwari minhu semaun semaa, eý Allahy ke ýedi gat özüni asman, ýedi gat asman özüni senden basyryp saklap bilmeýär. Ine-lekem diwar-da, diwaryň aňyrsyny görüp bolanok. Ynsan ara bir zat haýyr bolsa aňyrsyny görüp bilenak. Emma Allah şeýle bir zat, ýedi gat asman üsüsine, üsüsine, üsüsine du, bir-birini özüni Allahdan basyryp saklabilenak. Ve la arzun arza, ýedi gat ýer hem Allaha barabar. Meni sen namazyň aşagynda näme bar biz habarymyz ýok. Ýedi gat ýer hemmesi Allahnyň nazarynyň, didiniň barabarynda. Hemmesi barabar hiç parh edenak. Eý Allah eke şeýle Allany öwüp duha. Allany taryf etýä. Ve la jebelun ma fi wa'rihi. Eý Allah eke daglar öz etegindäki zady senden basyryp saklap bilmeýä. Ve la ve la bahrun ma fi ka'rihi. Derýalar hem özündäki etegindäki zatlary senden basyryp saklap bilmeýä. Derýalar bar diýýä şeýle çuňňur. 12 kilometr diýýä. Günüň nury dogruja gelip üstünden Gaw edip-de gyzgyn wagty, gaw edip derýaň üstünden nur berse, aňryk ýetse 400 metr ýere çenli nur berýärdi. Ondan aňyrsy garaňky, garaňky, zulumatun fawkaha ba'da ba'd, üstüne garaňky, garaňky, lem ýeked ýaraha, şu eliň görüp bolanak, şeýle bir garaňky diýýär. Emma Allah şundan habar bar, Allany öwüp, öwüp, soram doga etdi diýýän ýaşuly adam. Ij'al haýra umri ahyrahu, Ýa Alla meň omrumyň ahyryny haýra aýlandyreweri. Wa haýra amali hawatimahu, Ýa Alla meniň ahyrky amalymy behterin amal aýlandyreweri. Wa haýra aýýami ýewme alkake fi, Ýa Alla meň behterin günüm ol bir gün aýlandyr ýa Alla, ki men seni Allany mulagat edeýin diýdi. Doga etdi diýýär. Pygamber sallam ony çagyrdy diýýär, bärik gel diýdi diýýär. O geldi diýýär. Belal Habeşi radyýallahu anhu Pygamber sallam sorady, ýa Belal, öýde bir zat barmy diýdi diýýär. Pygamberiň öýünde size bir garyp, käwagt bolýar, käwagt bolanak, käwagt bolýar, iki aýlap bolýar, pygamberiň öýünde zat ýakmadan, iýmeden çürim, bişirmeden çürim, ot ýananak. Öýde bir zat barmy ýa Belal? Onda ýa Resulallah, bir bölek, bir bölek gyzyl bar diýdi. Bir bölek gyzyl bolsa gitde şony al-da gel diýdi diýýär. Gidip alyp geldi diýýär otam. O zaman çagyrdy gel bärik gel diýdi diýýär. Gel bärik diýdi diýýär ýaňka. Oam geldi diýýär. Oam diýdi diýýär şu saňa peşgeş, şu saňa hedýe diýdi diýýär. Onda bilýäňmi men şuny näme üçin saňa berdim? Onda ýa Resulallah dogan-gardaşlyk dereklimi? Onda ýok, dogan-gardaşlyk derekli däl. Näme üçin? Bu husne senäiki alallah, sen Allany şijre owadan öwdüň sen diýdi. Allah şeýle bir zat musulman doganym ki hemme zat şonuň elinde ynsana özi gudratyny kökedipdir ýöne özi göze görnenak ýöne. Gudratyny tamam kök edipdir. Ala daň bilen turýaň Alla ýeke-ýeke özüni täryp edipdir. Her lähzede, her wagtda, her mekanda, her halatda, her ýerde, her wagtda, her zamanda, 24 sagatda Kuranda Allatagala tamam nemetlerini ýeke-ýeke aýdypdyr. Ta ynsan aňlasyn, ki şu nygmatlaryň hemmesi Allahdan, Allahnyň elinden başga hiç kimiň elinde zat ýok. Aladaň bilen turýarsyň, hiç zatdan habaryň ýok. Ýedi gat saklap duran Alla, ýedi gat ýeri saklap duran Alla. Ynsan gözüni açýar şu dünýä gelip, asmany kim ýaradypdyr? Ýeri kim ýaradypdyr? Güni kim ýaradypdyr? Daglary kim ýaradypdyr? Weş-şemsi we-duhaha. Kasam içipdir Alla Güne, Güni men ýaratdym diýipdir. Wal-kamari iza talaha. Aýa Alla kasam içipdir. Aý Günüň yzynda hemişe, Alla Aýy-da men ýaratdym diýipdir. Weş-şemsi we-duhaha. Wal-kamari iza talaha. Gündiz bolýar. Wen-nahari iza jellaha. Gündiziň ýagtylygy hem Alla menden diýipdir. Wal-leýli iza ýagşaha. Gijäň garaňkysy gap-garaňky bolýar, gijäň garaňkylygy-da Allah menden diýipdir. Wes-semai we ma banaha, asman ýaradylypdyr, ýedi gat üstüsine üstüsine du, Allah asmanyň durmaklygy, bolmaklygy, Allah menden diýýär. Wal-ardy we ma tahaha, ýer ýaradylypdyr, ýer ýazylypdyr, ýazylypdyr, beýigi bar, çökegi bar, akary bar, durary bar, hemmesi kimden? Allahdan. We nefsi we ma sewwaha, Ynsany ýaradypdyr, tamam jandarlary kim ýaradypdyr? Allah ýaradypdyr. Allah şeýle bir zat, aladaň bilen turýarsyň, gudratlaryny ýatlaýar ynsana, we huwellezî, Allah diýerler şol zat we-de özi göze görünenaka. Hemme zady şol edip dur ýöne, göze görünmeýän edip dur. Hemme zat şo göze görünmeýän Allah bilen bolup dur. Ýöne gudratyny Her ýerden görseň, gudratyny ýekan-ýekan aşgär edip aýdypdyr. We huwellezî, Allah diýip, ol zata diýerler diýýär, özüni täryp etýär. Ýeteweffâkum bil-leýl, gije siziň janyňyzy alýar diýýär. Adam ýatýarsyn-da, jan çykýar janyň wujudyňdan. Jan, ruh gezmäne gitýär. Bir irtibaty bar seniň jismiň bilen, Allanyň eradasy öwrüp gelýär, ýogsam külden gitýär, öwrüp gelmeýär. We huwellezî, Allah ol zaty, Ýeteweffâkum bil-leýl, gije siziň janyňyzy alýar, uklatýan şol, we ýa'lemu mâ jerahtum bin-nehâr, gündiz hem men sizden habarym bar, näme günä etýärsiň, näme sogap etýärsiň, Allah mundan habarym bar, sümme ýeb'asukum fihi, daň atypdyrsyň, her wagt Allahyň erada eden wagty, ýamaşjadan Allah men sizi direltýän, sümme ileýhi merji'ukum, ýamaşjadan siz bize garşyn öwrülip geljek, Sümme ýunebbiukum bima kuntum ta'melun, Osam Allah men siziň ýekan-ýekan eden işleriňizden Allah men habar berjek diýipdir. Göge çykyp gelýärsiň sufraň başyna. Sufraň başynda näme bar? Çörek bar, ha? Nohut bar, lepe bar, penir bar. Başga näme bar? Et bar, her bir zat. Iýjek bolýarsyň. Allah nygmatlaryny ýarapdyr. Ha, suw bar, çaý içjek bolýarsyň. Allah soraýar, Eferaýtumul ma'ellezî teşrebûn? Heý, bendäm gözle diýýär, sen şu içýän suwuňy görýärsiňmi sen şuny diýýär. Nygmatlaryny ýatlapdyr. Eantum enzeltumuhu minel muzn? Şuny bulutdan siz inderýärsiňizmi? Em nahnul munzilun? Ýa Allah biz inderýäsmi diýýär. Biz inderýäsmi? Pirli inderýärmi? Pygamberli inderýärmi? Kim inderýär? Allah inderýär. Lew neşâ'u cealnâhu ucaca we deý bendäm, eger men islesem şuny şor ederin diýýär. Depeden gelýän şor bolsa, ýeriň ýüzündäki hemme suwlar şor bolýar. Felewlâ teşkurûn. Siz nä şükretmeýärsiňiz meni Allanyň suwuny içip, ýene nafermany etýärsiňiz, ýene näşükürlik etýärsiňiz diýýär. Ondan soňra iýjek bolýarsyňyz, o çörek bar, ýene bir zat bar. Nagadar zatlar ekilipdir, taam bolupdyr, gelipdir, çekdirme bar, süzme bar, lepe bar, mäş bar, her näme, gawun bar, buz ýaljak gawun, buz ýaljak garpyz, buz ýaljak miweler tamam bazaryň içinde porum-porum miweler. Höwes eden miwaňy her aýda miweler öwez bolupdy. Her fesylda miweler öwez bolupdy. Täzeden bäri maşynlar zatlar çykyp, ýok-ýok miweler, baryp ol Ähwazyň, Şirazyň garpyzy-da biziň aramyzda ýog-a. Getirýärler. Tamam bazar doly-doly. Allanyň nygmaty. Allah ýada bir etýär. Eý bendäm göze diýýär. Afaraeýtum ma tahrusun. Siz şu ekýän zatlaryňyzy görýärsiňizmi diýýär. Nagadar gawun, garpyz ýene bir zat ekýärsiň. 1001 umyt bilen ekýärsiň. Miweden ekýärsiň. Rahat istemal edip ýärsiň. Allah soraýar, A antum tezraunahu? Şuny siz gögertýärsiňizmi diýýär. Zürret ekipdirsiň. Ha? Zeýtun ekipdirsiň. Gawun ekipdirsiň. Garpyz ekipdirsiň. Arpa bugdaý 1001 umyt bilen ekipdirsiň muny. Ondan sonra çyk gaýdypdyrsyň. Indi muň üstünden ogla berjek. Onuň üstünden gyz çykarjak, ondan soňra öý aljak, motor aljak, maşyn aljak. Biziň tamamy hassahaý zendigimiz, öýlenjek, öýlenjek. Ulakam bir gaýgy. Tamamy hassahaý zendigimiz şu ekilýän zatlara baglaşykly. Allah soraýar, Afaraýtum ma tahrusun? Siz şu ekýän zadyňyzy görýärsiňizmi? Ha? Antum tezra'unehu, şuny siz gögertýärsiňizmi? Eý, bendäm göze, şuny sen gögertýäňmi? Am nahnu zari'un, ýa biz gögertýäsmi şuny diýýär. Lew neşâ'u lejealnahu hutama, eger biz Allah islese şuny derhem-birhem hemmesini dargadyp goýbereris diýýär. Arada bir pyrtykal alýan bilen gürrüňdeş boldum. Pyrtykal alýan Jelil diýe hemsaýalaň biri, onam ol özi şu aýaty piş edemde gürrüň berdi, bir bag almana bardym diýýär, pyrtykal. Bag almana bardym, jyp dolja bir hektar tym-tykyl pyrtykal. Äjip gögeripdir diýýär. Çula urmana durduk diýýär. Men diýdim 15 million diýýär. Ýok, 17. 15 ýarym, ýok, 17. Aňryk bärik bekeş. Men on alta beräýsen şuny diýdim diýýär. Ýok, 17. Ahyry oňuşman çykyp gaýtdym diýýär. Allah gije jöwenek iberdi diýýär, her gaýsy şeş-şeýle. Her gaýsy şeş-şeýle jöwenek. Daň atanda zeň urup dur, Jeliljan, näme alsaň al, gelşini al diýip aýtýar. Lew neşâ'u lejealnâhu hutâmâ diýen aýtýan şi. Eger biz Alla islesek, şuň hemmesini dargadyp goýbereris. Arpa-bugdaý baş çykaryp gelýär. Ýaňy iki aýagyny gagmady, indi baş çykaryp gelýär. Sen ine ertir orjak diýip durkaň, gaty ýel goýberip, bir-biriniň üstüne urup, urup, däneleň hemmesini döküp goýberse, jöwene giberse, näme galjak? Alla gudratyny aýtýar. Ine hälekem şu wagt ýowuz gyş geçdi-da, gyş geçdi. Allah we şu tamam nygmatlar Allahnyňky Allah gudraty bilen ýada berýäpdir özi ot ýakýarsa ot ýakýar. O gadymda neft ýakylýar, geraýl ýakylýar. Onda zamanda agaç ýakylýar. Bu zamanda gäz ýakylýar. Motor bir zat ýakyp dur, maşyn bir zat ýakyp dur. Biz gülli ýaly beýläk şeýläk gidip gelip ýas. Allah nygmatyny sarýar. Eferaýtum ma turun. Siz şu ýakýan zatlaryňyzy görýärsiňizmi siz diýip. Fakat ýakýan oduň gürrüň däl-ha. Maşyn hem bir zat ýakýar, motor hem bir zat ýakýar, uçýan hem bir zat ýakýar. Şuna mebady suhtanisy, Eentum enşe'tum şejerataha, şuň mebady suhtanisini siz dogurlaýarsyňyzmy, em nahnul munşiun, ýa biz dogurlaýarys diýen zatlar. Ogluň bar, gyzyň bar, ondan soňra agtygyň bar, Çawluk bolýa, ondan soňra ýuwluk bolýa, ýuwluga görýän az indi. Allah tamam oglan şoň üstünde. Allah taala ýeke-ýeke nygmatlaryny sanapdyr. Eferaýtum ma tumnun. O gözde bendäm, şol bökdürýän suwuň görýäňmi diýe. Allah ha ýorganyň içinden habar bar ha. Ha, şo bökdürýän suwuň görýäň hawa, entum tahlukunahu, şo siz bejerýärsiňizmi diýe. Em nahnul halikun. Ýa Allah biz bejerýäris şony diýe. Bize habarymyz ýok ondan. Nirä gaçypdyr, näform bolupdyr, näjür bolupdyr. Ekip gaýdypdyrsyň, ekip gaýdypdyrsyň däneleňi. Arpa bir hektara näçe ton arpa ekip gaýdypdyrsyň, gömüp gaýdypdyrsyň, öýe gelipdirsiň, narahat bolupdyrsyň. Wah, şuňa arpa ekmeli dälmişik-şi, bugdaý eksek gowy bolmazmyka? Indi döken tohumyňy ýygnap bolanok. Allah nygmatyny sanaýar, Innallaha falikul habbi wan-nawa. Biçak şol Allah dänäni gögertýär şu diýýär. Bize gögerdem dagy. Gömük gaýdypdyr. Wan-nawa şänigi-de gögertýär şol musulman dogan. Wa sahhara-şemse wal-kamar. Aý-güni musahhar edip duran şol Allahullezî, Allah diýip, ol zata diýerler. Allahullezî yursilur-riýah fetusiru sahaba feyebsutuhu fis-semâi keýfe yeşâ we yej'aluhu kisefa feteral wedka yahruju min hilâli Allahullezî, Allah diýip, ol zata diýerler. Ýursilur-riýah, ýelleri ösdürýär, fetusiru sahaba, bultlary göge galdyrýar we-de, tamam şo gudraty görnüp dur. Feýebsutuhu fis-semai keýfe ýeşa, Allah ol zaty keşi, bultlary asmanda porum-porum şekil ýazýar, we ýej'aluhu kisefe, üsüsine goýýar, tym-tykyl edip goýýar. Feteral wadka ýahruju min hilali, Sen güneşiň arasyndan ýagyn ýagýar, ýagyn ýagdyrýan kim? Ýagyn ýagdyrýan Allah. Ýuhrijul haýýe minel meýýiti we-de bendäm diýýär, inälekem ölüp ýatan däne. Nagadar bir däne däl o. Bir hektarda nagadar däne bar. Ýüz hektarda nagadar däne bar. Tamam ölüp ýatan däneler bar. Arpadan, bugdaýdan, gawundan, garpyzdan, kädiden, hyýardan, pomadardan tamam ölüp ýatan däne. Allah gudratyny aýtýar we-de diýýär, Ýuhrijul haýýe minel meýýit. Allah ol zaty, keş ölüp ýatan däneden dirini çykarýar diýýär. Ölüp ýatyr däne. Hiç zat ýok onda. We muhrijul meýýiti minel haý. Allah ol zaty ki, ölüni-de diriden çykarýar diýýär. Ölüp ýatan ýumurtga diri towukdan çykýar. Ölüp ýatan nutfa ynsandan çykýar. Tag atypdyr, garpyz, garpyz ulalyp gelýär, ulalyp gelýär, ulalyp gelýär. Günden ulalyp gelýär. Özi diri, içindäki däneler öli. Gawun tagadypdyr, özi ulalyp barýar, özi diri, içindäkisi di öli. Allah diýip, şoňa diýerler. Zälikumullah, şuny şuny etýäne Allah diýerler. Fälikul isbah, daň atyrýana Allah diýerler. We jagalel leýle sekene, gije-gündiz, gijäni aramgah edene Allah diýerler. Weş-şemse wel-kamere husbana, aý-güni belli bir nyzam bilen aýlap getirip durana Allah diýerler. Zälike takdirul azizil alim. Zälikumullah rabbukum, şuny şuny etýäne Allah diýerler diýýär. Ho Allah hemme gudratyny musulman dogan her ýerde kök edipdi. Bir tarap bir film gördüm. Bir mesihi täze musulman bolupdyr. Öňki filmi üçin aýtdym üstada. Aýdamak men. Äzbek kän gürrüň berýän däl, nirede tekrar bolýan, nirede tekrar bolmaýan bilemok. O tekrarrak bolsa maaf ediň hulasa. Bir mesihi jawan oglan musulman bolupdyr. Osam mundan filmlerde aýtdylar, biz filmini gördük, ohm eten zirne biz etdirler. Mundan soraýarlar, sen näme musulman bolduň diýerler maňa. Onda men bir jawan oglan dostum bardy, musulmandy. Oňa bir maňa kitap getirip berdi diýýär, bir kitap, sen şu kitaby oky diýdi diýýär. Kitap aldym diýýär, bu gapdalyň ödedim. Bu nebi senden ady ýok. O gapdalyň ödedim, nebi senden ady ýok. Bu kim ýazypdyr muny diýdim diýýär. Bu ýazylan kitap däl, iberilen kitap. Kimiň kitaby? Allahyň kitaby. Allah? Allah kim? Allah ýedi gat asman, ýedi gat ýeri ýaradana Allah diýýär. Äjip kitap. Ho, oky sen şuny diýdi diýýär. Okydym diýýär. Awwaldan ahyryna, awwalky kelam Kuranda äjip Allah aýtýar. Zälikel kitabu la raýbe fi. Raýb diýýärleri entejik şeke diýýärler. Biraz şek bolýar bir şek etýär. Raýb diýýärler entejik şek. Şu bir kitabyka şunda kuçuk diýen şek ýok. Okydym, okydym, okydym. Yslam näme, Kuran näme, din näme, diýanat näme? Dünýä gelmekden maksat näme? Ynsan näme üçin ýaralypdyr? Kuranda şu açyklap, açyklap Allah aýdypdyr. Yslamyň haklygy, hakganiýetligi meň ýüregime düşdi diýýär. Iman getirjek boldum diýýär otam. Gadym indi mesihi haby. Iman getirmekligi erada etdim. Alty aýlap-da motoret etdim. Näporum iman getireýin, haçan iman getireýin, näce iman getireýin, kimiň ýanynda iman getireýin. Şeýdip gezip ýan alty aý-da şeýle geçdi. Men ahyr diýdim diýýär, men haram bilämesem ýagşy, men iman getireýin-de diýdim diýýär. Otam şonda öz adedi mesihime görä öýüme girdim diýýär, öýüme. Bir gije boldy diýýär, gije-de otaklary diýýär, penjireleri açdym diýýär. Ýedi-sekiz däne şem ýakdym diýýär otam. Ýedi-sekiz däne şem ýakdym. Oam ýakyp diýýär, bärde oturyp doga etmedim, ýa Allah, men seniň balyňa, hemme hemme zat şoň elinde-de, hemme zat kök edip duran şo. Ýa Allah, seniň gudratyňa, seniň balyňa, sen meniň Halykym, Malykim, Razyklyňa. Men iman getirdim, ýa Allah, sen, ýa Allah, bir gudratyň ýa Allah, men saňa iman getirjek. Sen maňa bir gudratyňy kökez, Sen-de balyňdan meni gözläp durandan şu şemleň şemle bir söndürseň diýdim ýa Allah diýdim. Bir ýedi beşle sönsün diýdim diýe. Ämin kabul bolsun diýdim diýe. Şem öňki duran ýerinde dur gymylanak diýe. We näjire bolýa bi? Girdim çykdym ýamaşadan oýlandym diýe. Ýamaşadan ýene elim serip doga etmän durdum. Ýa Allah hemme sönmese sönmesin, sekiz däne şem, ýedi däne şem, hemme sönmese sönmesin ýa Allah, dört sönse-de bolýa. Bir ýeli ber, Bir zat et. Maňa-da bir alamat kökez ýa Allah diýdim diýýär. Men-de bir, bir maňa-da bir gudrat kökez ýa Allah diýdim diýýär. Men iman getirjek ýa Allah, kabul bolsun diýdim diýýär. Ýöne şemli öňki jaýynda du, gymyldan agaslan diýýär. Ohm bir girdim çykdym, we näce bolka, maňa hiç bir keramaty, maňa bir aşkar bir gudraty kökezjekkämka, men hem bir iman getirmelimka, ýa ýene ýalbarman durdum diýýär. Ýa Allah gözüňe döneýin, başyňa döneýin ýa Rabbym, Sen men saňa iman getirjek, şu bolan bolan bir sözde ýa Allah men razy. Bir gudratyň kökedi ýa Allah maňa, bir has bir alamat kökedi ýa Allah. Hüý, ýamaşadan ämin kabul bolsun. Eger eger sekgeşem ýanyp tökenip barýar, gymyldaýan zat ýok. Birden-de ýüregime düşdi diýýär, şu Kuran bar gapdalynda. Şu Kuran, Kuran bir Kuran al diýdi ýüregimden bir zat. Kuran oky diýdi diýýär. Kuran aldym, açdym diýýär. Şu aýat geldi. Inne fi halkis semawati wal ard. Bişek asmanlaryň ýaratmaklygynda, wal ardy ýerleriň ýerleriň ýaratmaklygynda, wagtilafil leýli wan nahar, gije-gündiz gidip dur, gelip dur, gije ulalýar, gije gysgalýar, gündiz uzalýar, gündiz gysgalýar, gije-gündiz tawlap dur, getirip dur, äkidip dur, we ma we enzele mines semai maa, asmandan defin sepeden suwuň inmekliginde, fe ahýa bihil arda ba'de mewtiha, ölüp ýatan ýer ölenden soňra direlmekliginde, we tesrifir riýah, ýeller gidip dur, dört tarapdan gidip dur, gelip dur, şularyň hemmesinde leaýatil likawmi ýakilun, akyl etýän adamlara ulakan-ulakan nyşanalar bar. Allahnyň barlygynda, hemme zat Allahnyň elindeliginde, şondan başga hiç kimiň elinde zat ýoklugynda, şu aýaty okydym, Kurany goýdum, tapba seždä gitdim. Ýa Allah, hemme zat sen diýip dur diýdim. Ha musulman dogan, şeýle bir Allamyz bar. Şeýle bir Rabbymyz, şeýle bir Halyk-a Malyk-y Razykymyz ki, külli wujudymyz şoň elinde. Şol Alla bizi ýaradypdyr. Nirde ýaradypdyr? Özi aýdypdyr, Ýahlukukum fi butuni ummahatikum. Biz sizi ýaratýas diýýär Allah Taala. Eneleňiziň göwresiniň içinde diýýär. Enäň göwresiniň içinde halkan min ba'di halkin. Merhele-merhele Allah biz sizi ýaratýas diýipdir. Fi zulumatin selas. Üç däne garaňkylykda Allah bizi ýaratýar sizi diýipdir. Enäň garnyň içinde näme bar? Enäň garny dursun-a. Öz garnyň içinde näme bar şundan habaryň ýog-a. Dükderler bize diýipdir, şu tada galp bar diýipdirler. Bu tada ruda bar diýipdirler. Bu tada meri bar diýipdirler. Bu tada mäde bar diýipdirler. O tada palan bar diýipdirler. Fakat bar diýipdirler, öz içiňden özüň habaryň ýok. Aýlanyp dur, dolanyp dur, boşap dur, dolup dur, boşap dur, dolup dur. Allah enäň gewresiniň içinden habar berýär. Enäň gewresinde näme bar diýýär? Fi zulumatin selas, üç däne garaňkylyk bar enäň gewresinde. Allah men sizi şo tada ýaratdym diýýär. Iner eken özi. Äýnegimi aýryp gözümi ýumsam, nur bar, aňlaýarsyň. Eliň şeýle goýduň-da, şu wagt gap-garaňky. Muny bu tada goýup, bu eliňde gözüň üstünde goýsaň, gap-garaňky. Gap-garaňky, gap-garaňky, gap-garaňky enäň göwresinde Allah üç däne garaňkylyk goýupdyr. Bir enäň garny, ondan soňra rehim diýip bir zat bar, oň içinde meş'eme bar-da, oglanjyk bilen dünýä gelýän zat. Ýaňky eşen ýalyk bir zat bolýar, mal-gara dünýä gelen. Üç däne garaňkylykda Allah meni seni ýaradypdyr. Ve lekad halaknal insane min sulaletin min tin. Biduni şek Allah biz ýaratdyk ynsany palçygyň hulaseýi çekidesinden. Biz hemmejigimiz ol awal Adam ata ýerdemişdik ol jaýynda. Adam ata ýerden bolupdyr ol jaýynda. Bizem awal ýerdemişdik. Ene-atamyz gawun iýipdir, garpyz iýipdir, pyrtykal iýipdir, mäş iýipdir, lep iýipdir, zahyren et iýipdir, Heýwanatlar ot iýipdir, ondan soňra et bolupdyr. Şol zerre-zerre iýmitleri ene-ata iýipdir. O nämä tebdil bolupdyr? Sümme jealnahu nutfe. Şo gazalary, zatlary ene-ataňyz iýdi diýýär Allah. Biz şony tebdil we nutfe etdik diýýär. Fejealnahu fi kararin mekin. Biz sizi, şo bir damja suwy, o kararga, eneňiziň göwresiniň içinde, şol üç däne garaňkylykda Allah men sizi jaýladym diýýär. Ondan soňra, Sümme halaknan nutfete alaka. Indi o-da, Güzeşte zendigimiz şi. Bizden bir zendigi geçipdir owal bu dünýeden. Bu dünýä gelmäkäk. Biz ondan habarymyz ýok. Inälekem bu dünýeden soňra-da bir zendigi geljek. Ondan-da habarymyz ýok. Awwaly garaňkylykda başlapdyr, inälekem-de ýene bir garaňkylyga girjek. Agaç ata mindirseler, gelmez ýola gönderseler, garaňky gabra inderseler, neçek geçer halyň seniň? Owal garaňkylykdan başlapdyr, o garaňkylykda näme bolupdyr? Näme halat bar? Näjire bolupdyrys? Näporum dogrulanypdyr? Gulak näporum, burun näporum? Aslen biziň kuçikdirin habarymyz ýok. Inelekem agaç ata mindirip, dar çukura salyp, garaňky çukura saljaklar, o garaňkydan-da hiç kimiň habary ýok. Kimiň habary bar? Allahyň habary bar. Resul Allanyň habar bermekligi bilen bize habar beripdir. Geçende bir garaňkylyk, Allah şondan habar beripdir. Geljekde-de garaňkylyk, Allah ondan-da habar beripdir musulman doganym. Summa ja'alnan nutfete, summa halaknan nutfete we-de diýýär. Gözeşdäň şu diýýär, sen bu günki hyýabanda şeýle kişi bolup, aňsyz adammyka diýip, badyňa gonup, Buduňa gonup, kuwwatyňa gonup, malyňa, maşynyňa gonup, sen namaza baraňak, namaz jemata baraňak, sen zekatyňy bereňak, sen üşür zekatyňy bereňak, sen mährem, namährem raýat edeňak, sen Allahyň dinine görä bolmajak bolýaň, sen kim sen diýýär. Allah sen kim sen diýýär, özüň bir sen tany diýýär. Summa halaknan nutfete alaka. Soňram biz şu bir damja suwy alaka, bir parça gan etdik diýýär. Gap-gara gan bolupdyr bir wagt. Gap-gara gan. Sonda, Summa halaknal alakata muzga. Ondan soň şu gap-gara gany Allah bir bir bölek et etdik diýýär. Biz habarymyz ýok ondan. Summa halaknal muzgata izama. Ondan soň şu bir bölek eti biz süňk etdik diýýär. Süňk bolupdyr. Kamdyr süňk ýöne. Ondan soňra fekesewnel izama lahma. Şu süňküň depesinden biz et geýdirdik diýýär. Summa enşe'nahu halkan ahar. Ondan soňra Allah biz öz ruhumyzdan şuňa jan berdik diýýär. Fetebarekallah. Ahsenul halikin, ne gadar babereket ol Allah ki, behterin halk bilen we awal ýerdedi, nutfa tebdil boldy, nutfadan soňra hem gelip, näme, bir parça gan, bir parça gandan bir bölek et, bir bölek etden bir bölek süňk, bir bölek süňkden oňa jan, göz, gulak, burun her gaýsy bir ýerden çykyp, bizi Allah ýaradypdyr, musulman dogan enemiziň göwresiniň içinde, ýöne diýýär, elam edipdir, Sümme innekum ba'de zalike lemeyyitun. Ondan soňra siz hetmin siz hatmin setre siz öljeksiz diýipdir Allah Taala. Ýöne näme diýýär Allah? Şu dünýe bihude däl. Şu dünýe ýaşamaly ýer däl. Allah biz şu dünýä musulman doganlarym. Zendegi etmeli üçin ibermäpdir. Şu dünýe zendegi etmeli ýer däl. Belki şu dünýe zendegi bejermeli ýer. O näjre? Allah meýlam etýär. Summa innekum ba'de zalike, summa innekum ýewmel kyýameti tub'asun. Ýamaşjadan inälek hem göre girdiňiz, gabra girdiňiz, kyýamat boljak siz ýamaşjadan görden çykaryljak, direljek diýýär. Nämäni elam etdir Allah Taala? Ki meni sen Allah Taala şu dünýä zendegi bejermeli üçin iberipdir musulman dogan. Sap-sada sorapdyr, Efehasibtum annema halaknakum abasa? Aýa siz gümän etýärsiňiz diýýär ki, biz sizi bihuda ýaratdykmyka diýip. Wema halaknas-semaa wal-arda wema beýnehuma batyla. Allah asman, ýer we şuň arasyndaky tamam zatlary biz Allah batyl ýaradamzak, hemin töri bihuda ýaradamzak, bu biduni maksat dä. Zalike zannullezine keferu. Bu kafirleň gümäni bi. Kafirleň ýagyny bu dünýe hemin töri dünýe, o dünýe ýok diýen gümän, bu kafirleň gümäni diýýär. Efehasibtum annema halaknakum abasa? Aýa siz gümän etýärsiňiz ki biz sizi bihuda ýaratdykmyka diýip diýýär. We ennekum ileýna la turjaun? Siz bize öwrülip getirmer diýen gümäniňiz barmy diýip. Aýahsebul insanu en yutraka suda? Alam yeku nutfeten min meniyyin yumna, thumma kana alaka fehalaka fesewwa, Fejeale minhu'z-zewjeýni z-zekere wal-unsa, eleýse zälike bikadirin ala en ýuhýiýel-mewte. Sap-sada Allah kyýamaty açyklap-açyklap düşündiripdir. Kyýamatyň boljaklygyny hakynda. Allah kyýamat, jennet, jähennemi fakat birçe adam görüpdir. O-da Muhammedi Mustafa sallallahu aleýhi we sellem. Galan biz görmäpdiris. Görmäni Alla, görülmeýän Allaga, Alla gudraty bilen imana çagyrýar. Görülmeýän kyýamata Alla aklyň bilen, pikriň bilen imana çagyrýar. Aýahsebul insanu ay ýutreke suda? Aý ynsan güman etýär ki, biz şony muhmele bihuda ýaratdykmyka diýip. Namaz okydyň, okymadyň desseň bolsun ertir. Hä? Namaz zekat berýän bermeýän deň bolsun, üşür berýän bermeýän deň bolsun, mährem namährem raýat etýän deň bolsun, giň köýnek oglaňa şony geýdirýän, dar köýnek geýdirýän deň bolsun, halka görä bolmaly diýip halykyň göwnüne degýän deň bolsun, ile görä bolmaly diýip dine degýän deň bolsun, bi bolmaýar diýýär Allah Taala. Elem ýeku nutfeten min meniyyi ýumna, Eý ynsan seň ýadyňdan çykdymy? Aýaş ynsan bir damja suw dädimi? Ol bir damja suwy ki ol meniden, Porsyp ýatan meniden, Ýumne, o suwy kony oklandy, enäň gewresiniň içine, Sümme kâne alaka, ondan soň bir parça gan, Fehalaka fesewwa, ýaradan şol, el-aýak, göz-gulak, hemme zady barabar eden şol, Fejeale minhu'z-zewjeýni'z-zekere wal-unsä, erkek eden şol, zenan eden şol, zenanany Allah biziň el ygtyýarymyza goýupdyr. O men erkek boldum, erkek erkekligine ygtyýary ýok, erkek bolmaklygyna ygtyýary ýok, zenana zenany bolmak ygtyýary ýok, Allah edipdir, Allah edipdir. Allah indi soraýar, Eleýse zälike bikadirin ala en ýuhýiýel mewta? Aýa şol Allah kadyr dälmi ölüleri direltmeklige diýip. Ha? Şol Allah kadyr dälmi ölüleri direltmeklige diýip. Felýenzuril insanu mimma hulik. Ynsan gözlesin nämeden ýaradyldy? Hulika min ma'in dafik. Ol ýaradyldy şol böküp çykýan suwdan. Kuranyň mysaly ha. Kuranyň mysaly. Suw nirden çykýar? Ýahruju min beýnis sulbi wet-taraib. Ol suw çykýar erkek adamyň biliniň arasyndan, zenananyň gursagynyň arasyndan. Bu mysal Kuranda näme iş diýýär? Bu basyrgyl ýatan zatda bu. Ýorganyň içindäki gürrüň-ow. Kuran nädip bu mysaly beripdir? Allah şuny düşündirjek bolýar. Sen şuňa oýlan diýýär. Innehu ala rej'ihi lekadir. Bişek şol Allah ynsan öwrüläp dirmekine set-derset kadyrdyr diýýär. Bir gün bir bir kafiriň biri geldi diýýär. Arabi gezip ýören çopanyň biri Pygamber sallallahu ýanyna geldi diýýär. Iman ýok heniz. Iman ýok, iman ýok. Geldi diýýär. Geçemeniň ulakarragyň birini alyp gelipdir, damagyna çalyp gelipdir osam. Osam aňyrdan gelýär, düýesi bilen ýa aty bilen. Elinden gelýär, damak çalygly, şeýle sel sallap gelýär, sallap gelýär. Pygamber sallallahu öz mübarek mejlisinde oty, gel akaram şeýle oklady diýýär Pygamber sallallahu öwre. Güpbülläp düşdi diýýär. Ýa Muhammet diýdi diýýär. Eger şu direlse, ondan soňra we şaýatçylyk berse, ki sen şonuň pygambary, men iman getirjek seň pygambarlygyňa diýdi. Oňa arabi dilde zap diýilýär, zap. Küçülik temsah ol. Eger şu direlse, damagy salygly küllen ölüp ýaty. Eger şu direlse, ondan soňra direlip-de şaýatçylygam keplese, o şu zamanda, şu zamanda adamyň öldi keplenaga, bular damagy çalynyp ýatyr indi. Ol adamyň özi keplänä, bular heýwan indi, ölüp ýatyr. Eger şu öli direlse, onda soň şaýatçylygam berse ki, sen Allanyň resuly, men iman getirjek. Pygamberimiz bir agyz ýa zap diýip diýýänka, göni gözüni bir aýlady ýatan ýerinde, iki aýagynyň üstüne galdy diýýär, Lebbeýke we sa'deýk, ýa zeýne men wafa ýewmel kyýama. Lebbeýk, näme diýseň teýýar, näme diýseň teýýar, we sa'deýke men beter hoşbagt, men beter hoşbagt, Iki jahanyň Resuly meni çagyryp du, Ýa Zeýne men wafa ýewmel kyýame, Eý zat ki jennet seniň hormatyňa owadanlanýar, näme diýýäň, näme diýýäň diýip diýýär. Onda Men ta'bud diýip diýýär ýaňky pygamberimiz. Sorap du indi. Heýwandan soraýar. Kime ybadat etýäň sen diýip diýýär. Onda diýip diýýär, Men fis semai arşuhu, men ol Allany ybadat etýän. Ki onuň arşy asmanda, we fil ardy sultanuhu, onuň hökümeti ýeriň ýüzünde, we fil bahri sebiluhu, onuň ýoly Derýaň ýüzünde, we fin-nari ikabuhu, onuň azaby jähennemde, we fil-jenneti rahmetuhu, onuň rahmaty jennetde, men şony ybadat etýän, men ene diýip diýýär pygamber, men, men kim diýip diýýär. Onda biziň pygamberimize, geçen pygamberlere bir iman gerek ki, olar pygamber, biziň pygamberimize iki däne iman gerek. Oşa heýwan bolup şony bilýär hany. Heýwan bolup biziň pygamberimize iki däne iman getirmeli. Onda aýtdy diýýär, Ente rasulu rabbil alemin. Bi, biraki sen pygamber, Allanyň pygamberi sen diýdi. Ondan soňra, we ente hatemun nebiýin. Sen soňky pygamber sen diýdi. Ikisinde, men bir biziň pygamberimize pygamber diýse, emma soňky pygamber diýmese, şulardan-da iman ýok. O heýwan bolup şony bilýär. Ente rasulu rabbil alemin. Sen Rabbul aleminiň, sen pygamberi. Ondan soňra, we ente hatemun nebiýin. Sen soňky pygamber, Kad aflaha men saddakak, biduni şek hoşbagt boldy. Ol adam ki seniň yzyňa düşse, we kad haba men kezzebek, biduni şek betbagt boldy. Ol adam ki seniň Resulyň yzyna düşmedi diýip diýýär. Araby gözläp dur şeýle göz gözleri dört bolupdy, Allahu ekber, heýwan kepläp dur, Eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we resuluh. Olaň gözlerinde mozyza kökerilipdir dogan. Musulman dogan, Allatagala her ýylda azajygy bir tarap ýazyň güni ölüp ýatan ýandagy direltýär. Ölüp ýatan garagany direltýär. Ölüp ýatan ýylgyny direltýär. Ölüp ýatan almany direltýär. Hemmesi nämeden çirim? Ynsan oýlansyn. Fendur ila asari rahmetilla. Ýagyn ýagandan soňra Allaň nazar rahmatyny gözle. Keýfe yuhyil arda ba'de mewtiha. Näporum Allah şu ölüp ýatan ýer ölenden soňra direltýär. Näporum şu ölüp ýatan ýer direltýär. Näporum ýandak direlýär diýýär Allah Tagala. Göze-de diýýär. Näporum ýandak direlýär. Näporum garagan direlýär. Näporum direlýär. Munda mesal, maksat näme? Inne zalike lemuhyil mewta. Bişek şu Allah hetmin hetmin ölüleri-de direltjek diýip musulman. Zendegi amet beraýy bendegi, zendegi bi bendegi şermendegi. Tapsaň-da dünýäde mulky Iskender. Iskender Zülkarnaýn, Kuranda Allah Taala dastany getiripdir. We ýes'elûneke an zil-karnaýn, kul se'etlu aleýkum minhu zikra, inna makkanna lehu fil ard we âteýnâhu min kulli şeý'in sebebe, fe'etbe'a sebebe, hatta izâ belaga magribeş-şems. Şeýle bir patyşa fethedip, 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 o magryba barypdyr. Hatta izâ belaga metle'eş-şems. Fethedip, fethedip baryp, maga maşyga barypdyr. Ol şüpürüm bir patyşa. Ondan soň öljek bolanda näme diýdi diýýär? Wesýet etdi diýýär, Men-ä barýan, iki elim talajadan çykardaň gidiň diýdi. O näme diýip? Adamlar görsün ki menem boş barýan şu dünýeden. Adamlar görsün hemmesini men äpberip barýan. Mulky jahan galyp barýar. Tapsaň-da dünýäde mulky Isgender, Garunyň maly hem bolsa muýesser, ahyr bolarsyň ýerge barabar, gewniňden men-menlik sataýjy bolma. Hä? Meň malym, meň öýüm, meň ýurdum. Musulman dogan, ýalan gürrüň. Ýalan gürrüň, magrur bolup gezme ömrüň gülüne men jawan. Bu bolup gabrystana bar, gabrystana bar. Hezreti Aýşe razyýallahu anha aýtýar, Kullama kana leýletuha min Rasulillahi sallallahu aleýhi we sellem ýahruju min ahiril leýl ilel baki. Pygamber sallam her wagt diýki, meniň nobatym bolardy, meň ýanyma gelerdi, meň ýanymda şo gije bolmalydan. Şonda ahyr gijäň wagtynda o Jennetil Bakyýa garşy çykardy diýýär. Gabrystana baryp zyýarat eder diýýär. Esselamu aleýkum dara kawmin mu'minin. Salam ber diýýär bir gabrystanda. We inşallah we atakum ma tu'aduna gadan muajjalun. Şo wada berilýär ki ertiba, ertiba kyýamat. Kyýamat bar, jennet bar, jähennem bar. Şo size wada berilýärdi. Şo siziň başyňyza geldi. We inna inşaallahu bikum lahikun. Bizem sebdersiz siziň ýanyňyza barjak diýip, Pygamberimiz Allahumma gfir li ehlil baki'il garkad baryp gabrystana doga edip, doga edip çykaýdýar musulman dogan. Gabrystan, gabrystan, gabrystan bu günki gün bazar bolagly mütäessifana. Gabrystan bu günki gün bir bihut jaý bolagly bize. Gabrystan baryp oýlanmaly ýer, pikir etmeli ýer we heý inälekem Muhammetgeldi Garabaş ýaty, Kadyr Nihuý ýaty, Ferşit Ermişi ýaty, Ýunus Teke ýaty. Men nä dostlam aýtýan ýörme salýan näkileri. Ha tamam dost oglanlar ýaty ýaty. Inälekem magrumymyz ýaty-da bizem bir gün barjak musulman dogan. Magrur bolup gezme ömrüň gülüne. Saralarsyň bir gün hazan ýeline, Ýüz ýaşap düşseň ajal eline, Sagyňdan soluňa bakynça bolmaz, Musulman dogan biz gitjek şu dünýeden. Allah bizi şu dünýä ölmeden çymy iberipdir. Galmadan çymy iberen zady ýok. Hemmejigimiz ebedi äpber gitjek. Näme edeýli dünýe ahyrdymyz abat bolsun. Biz hemmejigimiz hoşyň yzynda. We hemmejigimiz hoşbagtyň yzynda. Ynsanyň gawarýan zady hoşluk. Her kim şu dünýede nagadar adam ýaşap ýa ýeriň ýüzünde. Muhtelif işlerde, muhtelif dillerde, muhtelif şugullarda we muhtelif reňklerde imany bar, imansyz, hemmesi bir zadyň yzynda. O näme? Hoşuň yzynda, hoşbagtyň yzynda, aramyşyň yzynda, asaýyşyň yzynda. Musulman doganym, Allah Taala şuňa bir nusga goýupdyr. Şo nusga näme? Dine görä bolmaklyk. Din öwrenmeklik, yslama görä ýaşamaklyk. Allah wada beripdir, Men amile salihan min zekerin ew unsa we huwe mu'min. Sadaja men terjime edeýin. Her bir erkek zenanyky meni Allah bilen pygamberime görä bolsa, kime görä bolsa? Meni Allah bilen pygamberime görä bolsa. Türkmenistanda biderek şuar bar. Biziň umum ene-atalarymyzyň aýtýan kefi. Beter galat pikir. Beter galat pikir. O şo sebäpden ma biziň zendigimizde şu günki gün dogry arameş tapmak kyn bolup dur. Ene-atalarymyzyň umumy Türkmenistanyň şu ary näme? Ol halka görä bolubermelidir. Halka görä, halka görä bolsaň halyky näme etmeli onda? Ile görä bolubermelidir. E, ile görä bolsaň dini näme etmeli onda? Allah kireýde hoşbagty beripdir. Hoşbagty gerek musulman dogan, asaýyş gerek, arameş gerek. Hemmämiz gije-gündiz, ýyly onki aý şuň yzynda Allah nusga beripdir, Men amile salihan min zekerin ew unsa, her bir erkek zenanyky, meni Allah bilen pygambere görä bolsa, näme diýdigi, halka görä bolmasa, Halyka görä bolsa, ile görä bolmasa, dine görä, Muhammedi Mustafa, sallallahu aleyhi ve sellem, yzyna düşse diýipdir. Allah näme berjek? Fele nuhyiyennehu hayaten tayyibe. Sadaja ýöne berjek diýmäpdir-da. Arassa zendigi ýöne berjek diýmäpdir Allah Taala. Hetmin, hetmin, hetmin. Üstüsine gidipdir şuny. Ýöne görüp üstüsine hetmin, hetmin. Şeýle bir erkek, şeýle bir zenanyky, şonuň maksady zendigisi Allaha görä bolmak, Resule görä bolmak. Allah wada beripdir musulman dogan, şoňa pakize zendigi Allah men şu dünýede berjek diýipdir. O dünýäň gürrüňsi dägäni. Şu dünýede Allah Tagala şeýle bir zendigi berjek musulman dogan. Şo zendigi ele geljek bolsa näme etmeli? Şo zendigi ele geljek bolsa şol dine zähmet çekmeli. Ýatan ökde iým ýok, ýatan adama din ýok. Allaha fakat birçe ýol ýetýär. Şo Allahy tanyjak bolsak, şo Allahy razy etjek bolsak, şo Allanyň gapysyny kakmaly. Allanyň gapysyna fakat birçe ýol bar. Şondan başga hiç bir ýol Allaň ýanynda kabul däl. O kimiň ýoly? Muhammedi Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň ýoly. Muhammed ibn Abdillahi sallallahu aleýhi we sellem bin Abdul Muttalib bin Haşim bin Abdi Munaf bin Kusay bin Kilab bin Murra bin Ka'b bin Malik bin Luweý bin Galip bin Fihr bin Ilýas bin Nizar bin Muad bin Adnan bin Udad bin Hmeýsa bin Salaman Şonuň yzyna düşmeli musulman doganym. Eger şonuň yzyna düşüp, şonuň zendigisi zendigiýe gelse, o dünýe-ahyret abat boljak. Şol Allanyň habibi şo. O pygamber sallam wagtynda iddia etdile diýýär, iddia. Iddia bardy, iddia. Men seni gowy görýän. Men seni gowy görýän. Men seni kabul etýän-ha. Sen näme diýseň men seniň nöwkeriň. Iddia bar. Iddiany sabyt etmek üçin Allah ýol goýupdyr. Ýehudiler geldi-de diýýär, biz Allanyň dosty, oglan-uşagy ýalak biz. Nahnu abnaullahi we ahibbauhu, Biz Allanyň dosty ýalak diýipdi. Biz Allanyň oglan uşagy ýalak, biz şu gadar Allanyň ýanynda eziz, biz Alla bilen muhabbetimiz bar diýdiler diýýär. Bu bir güruh. Mesihilere geldi diýýär. Mesihile, Mesihile şeý diýdi diýýär. Biz Allany eý gawy görýäs, biz Allanyň oglan-uşagyny hökmünde. Biz şugadar Alla bize ýakyn, bizem Allaha ýakyn. Şol zat şugadar bize muhabbeti bar diýdi diýýär. Müşrikler-de geldi diýýär. Olar diýýär, olar butperestlik etýärlermişdik. Olar-da diýdi diýýär, Ma na'buduhum illa liýukarribuna ilallahi zulfa. Bizi gözleme biz butperestlik etýäs diýdi diýýär. Bu botlar biziň maksadymyz däl. Biz-ä şuny ybadat etýäs, biz Alla ýakynlajak bolýas. Maksadymyz Alla diýdi diýýär. Äjip bir zat. Ha? Musulmanlaryň hemmesiniň eddaasy bar. Biz Allaha gorýas, Allany gorýas. Ol pi Allah Taala kanuny berdi, kaide berdi diýýär. Allany gorýarsyň, ýol bar diýýärler. Näme ýol? Kul in kuntum tuhibbunallah fettebi'uni eý Muhammed Mustafa öz ummatyňa aýt. Külli aleme beşeriýetde her bir ynsany bolsun, şulara aýt, nämäni? In kuntum tuhibbunallah, eger siz Allaha gawarýan bolsaňyz, näme etmeli? Fettebi'uni, meni Muhammediň yzyna düşüň. Eger Muhammet sallallahu aleýhi we sellemiň yzyna düşsek, zendegi şoňa görä, labas şoňa görä, syrat şoňa görä, surat şoňa görä, Toý şoňa görä, mamla şoňa görä, iýip-içmek, ýatmak, turmak şoňa görä, garaňkylykda şoňa görä, ýagtylykda şoňa görä, bazarda şoňa görä, ýekelikde şoňa görä, tamam biz çarsa zendigi, şoňa görä, Allah näme etjek? Ýuhbibukumullah, Allah otam sizi gowy görer diýýär. We ýagfir lekum zunubekum, günäniňizi hem Allah Tagala maaf etjek diýipdir. Halafe pygamber kesi reh gözit, Ki hergiz be menzil nehahet resid, Mependar Sadi ki rahy sefa, Taban raft juz der peýi Mustafa. Tenha tenha birçe ýol Allaha barýa, Galan ýollar hemmesi batyl. O, bu, şasyna bar näme diýýär Allahyň atlaryna? Materialistler diýýär, olar başga bir, başga bir guruhlar bar. Ady ýadyma düşmändir o. Iddia etýärler, mesal urýarlar. O näme diýýär o-da? O-da diýýär, bular Allahyň ýoly diýýär şeýle. Ondan soňra, mundan gitseň-de Alla ýetýäň, mundan gitseň-de Alla ýetýäň, mundan gitseň-de Alla ýetýäň, mundan gitseň-de, hä, jüýp bir zat men diýdim. Ýaňy ýoldan gelýärkä Tehrana gelen gürrüňdeş boldum biri bilen. Beýle seň aýtýan jüýäň däl diýdim. Allah aýdypdyr, Inne-d-dine indallahil islam. Din makbul din Allaň ýanynda fakat islam. We men ýebtagi gaýra zalike dine. Her kim islamdan başga bir dini intihap etse, Resulullahyň ýolundan başga bir ýol intihap etse, Felen ýukbele min, Allah hergiz ondan kabul edilmer diýýär. Bu däl mesihi bolsun, Allaň ybadatyny etsin, gowulyk etsin, sogap etsin, Allah ondan razy bolsun, bolmaýar diýipdir Allah Tagala. Ýehudi bolsun, mesihi bolsun, materialist bolsun, hawa-da näme, näme, ol ýaňky Ýazdan diýip, ýaňky ateşperestleriň näme, reftary nik, goftary nik, pendary nik, munuň hiç bir peýdasy ýok. Ta zamaniki yslam bolmasa, Kuran bolmasa, Addi ibn Hatim geldi diýýär. Hatemi Taýyň ogly, Hatemi Taýy ýaňky bir sahy adam bar-a, Hatemi Taýy, Hatemi Taýy. Hatemi Taýy ölmäkä wesýet edip gidipdir ogluna, Addi ibn Hateme, Oglum diýip diýýär, men ölemden soňra ömür saýa men berik gezdim, berik gezdim, berik gezdim. Ölemden soňra, ondan soňra näme edersiň? Ýüz däne gulam azat et diýip diýýär. Ýüz däne gulam azat et diýip diýýär. Adi ibn Hatim gelip dur, Ýa Resulallah, musulman bolupdyr indi. Ýa Resulallah, men dädem ýüz däne gulam azat et diýdi. Men ellini azat etdim, ýa Resulallah. Näparym bolar, meň dädeme peýdasy barmy? Sen başyňy bulat diýýär. Bolmaýar diýip diýýär. O näme diýip? Allah elam edipdir. Innehu men ýüşrik billah, bedune şek. Ol ilki şirk bilen dünýeden gitse, kafir bolup dünýeden gitse, fekad harramallahu aleýhil jenne. Allah oňa jenneti haram edipdir. Musulman dogan bu pikiri kelleden çykar, ki ha her bir ýoldan gitseň Alla ýetseň boljak, her bir dine görä bolsaň Alla razy etseň boljak. Beýle bir mamla ýok Allaň ýanynda. Allanyň ýolunda fakat birje Habibi Alla Muhammedi Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň yzyna düşmeli. Şol Allanyň mähbuby şo. Alla şony gawy görýär. Şony gawy görenine gawy görýär. Tenha pygamberleň içinden bir Habib bolupdyr. O şonuň Alla şony Allanyň Habibi şo. Şoň yzyna düşmeli, şoňa görä bolmaly, şoňa ýaşaýyş etmeli, şonuň berekedi musulman dogan dünýäm abat boljak, ahyredem abat boljak. Pygamberler Kuranda kän-kän pygamber 25 däne pygamberiň ady bar. We Allah Teala Kuranda kän pygamberleň adyny tutup çagyrypdyr. 8 däne pygamber Ýa Nuh diýipdir. Ýa Adam, ýa Musa, ýa Isa, Ýa Zekeriýa, ýa Ýahýa, ýa Isa, sekiz, sekiz däne pygamberiň ady gelýär. Emma bulaň adyny tutup çagyrýar. Emma biziň pygamberimize gezek galanda, o-da Allanyň mehbuby şi. Nagadar Allah şony gowy görýär. Şo gowy görýäniň yzyna düşseň, meni senem gowy görjek. Nagadar gowy görýär. Biziň pygamberimize gezek galanda, ýa Muhammet, ýa beýle gürrüň ýok. Ýa Muhammet, bizleri çagyrmapdyr. Ne? Ýa eýýuhel muzzemmil, lakap berip çagyrýar-da. Şu wagt bir ahun otyryn eken, falan, falan ahun diýseň, o sen öz jaýynda goýduň-da, emma tagsyr diýseň, hä? Hafyz diýseň, mufti diýseň, oňa lakap berip, ehtiramy galdyrýaň-da. Ýöne falan ahun diýseň, o falan ahun bolýar. Emma tagsyr diýseň, sylag alýar-da. Allah biziň pygamberimizi at bilen çagyrmapdyr, lakap bilen çagyrypdyr, Ýa eýýuhel muzzemmil, Ýa eýýuhel muddessir, Ýa eýýuhel rasul, Ýa eýýuhen nebi, Ýasin, lakap beripdir. Taha, hä? Lakap beren pygamberimizi çagyrypdyr. Başga pygamberleri hemme türli adyny tutup çagyrypdyr musulman dogan. Kuranda başga suratda gelýär. Kuranda gelýär, Selamun ala Nuhin fil alemin. Salam bolsun Nuh pygambere. Tamam alemler jaýynda Nuh pygambere salam bolsun. Selamun ala Ibrahim, selamun ala İlyasin, selamun ala Musa we Harun. Ha? Salam gelýär pygamberleriň arasynda Kuranyň içinde. Emma biziň pygamberimiziň hakkynda selamun ala Muhammed. Ýa Allah Teala beý diýmekdir. Şeýle bir sylaýar, şeýle bir sylaýar, öz Habi, Allanyň Habibiniň erzişi biziň ýüregimizde dursun. Resulullany tanaýaly, şonuň makamy Allahyň ýanynda nagadar, ki biz şu rehberimiz-a, fakat Muhammed Resulullah, Resulullah hemme zatda Resulullah musulman dogan. Biziň pygamberimize gezek galanda, ýöne Selamun ýa ala Muhammed ýok özge gürrüň ýok. Allah şeýle başlapdyr, we in Innallaha we melaiketehu yusalluna alen nebi. Inne we de öňçe bişek diýip inne diýipdir. Bedune şek. Ondan sonra diýip başlaýarmyş-da, innel gafura, innel kerime, innel rahime. Allah Taala kän atlary bar-da, emma zatynyň adyny getirip dur. Innallaha bişek Allah Taala. Allahda Allahnyň adynda bir ajyp bir hasiýet bar Allahnyň adynda. Allahnyň Allahnyň lafzy bar. Allah Elifini aýyrsaň näme bolýar? Lillah bolýar. Lillahi mulkus semawati wal ard. Awalky lamyny aýyrsaň lehu ma fis semawati wal ard. O ikinji lamyny aýyrsaň huwellezî sakhara lekum ma fis Hemmesi Allanyň adyna, Allanyň zatyna, Allanyň sypatyna görä delalat etýär. Allah biziň pygamberimizi nagat sylapdyr we inne bedune şek Innallaha bişek Allah Taala diýipdir. Ondan soňra wal melaikatu diýip başarýarmyşdyk. Bişek Allah Taala ferişdeler yusalluna alan nebi pygamber salawaty beri diýip başarýarmyş. Beý diýmekdir. Innallaha bişek Allah Taala. Ondan soňra we melaikatuhu Allahnyň ferişdeleri diýýär. Ýene öz adyny getiripdir. Yusalluna alan nebi Şu pygambere salawat iberýär. Ýa näme diýdigi? Rahmatyny nazyl etdi. Näme diýdigi? Ýer ýykylsyn, aý çaşsyn, gün çaşsyn, ýedi gat asman ýer ýykylsyn, hemme zat dargasyn, Jebraýyl ölsün, hem Israfil ölsün, Yzraýyl ölsün, ýeriň ýüzünde hiç bir jandary galmasyn, tamamy perişdeler hem ölsün. Emma Allah baky, Allah onda-da öz Habibine rahmat iberip dur, rahmat iberip dur, rahmat iberip dur. Şeýle bir Habibi Allanyň musulmandygyny biz ummaty. O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Şu dini maňa saňa ýetirmeden çürim, o nagadar gynlyk çekipdir. Şu dini ke şu gün ele gelipdir-ä, ýatan ökde imi ýok gatyn adama din. O din sen pikir etme hemme türlü din biziň aramyza gelen myhal. Magtymguly, özge dini bozdular, yklym yklym şäher şäher gezdiler, jefa çekip din yslamyny düzdüler. Gapy-gapy gelinipdir, şäher-şäher gelipdir, nagadar gynlyk çekipdir. Hemmesinden beter kim gynlyk çekipdir? Biziň öz pygamberimiz gynlyk çekipdir. Uhiftu fillah ma lem yuhaf bihi ahad we uzitu fillah ma lem yu'za bihi ahad. Men şugadar Allahyň ýolunda gorkuzyldym. Şugadar gorkuzyldym. Hiç bir pygamber men ýalak gorkuzylan däldir. We şugadar men Allahyň ýolunda kynçylyk çekdirdim. Şugadar men ezýet gördüm. Hiç kim men ýalak gören däldir diýipdi. Pygamberimiz Hazreti Abdullah bilen Amine izdiwaç etýär. Oglan göwrede galýar. Hazreti Abdullah gitýär Medinä garşy, hurma tökenipdir. Abdulmuttalib dädesi iberýär Medinä garşy. Allanyň mukadderi bolýar, Medinede Abdullah ölýär. Bu tada Pygamber sallam täze bir rowaýata görä dünýä geligli, bir rowaýata görä heniz dünýä geligsiz. Ýetim oglan atany görmedik adam ata Medinede ölüp galypdyr. Medinede metfun ýaty. Bu tada Hazreti Bibi Amine bar. Hiç edafa adam ýok. Bir gam. 19 ýaşyndaky zenana, 19 ýaşyndaky zenana. Şu Hazreti Abdullah 25 ýaşynda gam edip, narahat bolup, şer aýtýar. Hazreti Abdullanyň fyragynda Afa janubul Bethai min ibn Haşim. Ve jawara lahdan harijan fil gamagim. Da'athul manaya da'watan fa ajabaha ve ma tarakat fin nas misli ibn Haşim. Aşiýete rahu ýahmelune sarirehu, Taawaruhu ashabuhu fit tazahum, Fe in teku galenhul menaýa we reýbuha, Fakad kâne mi'taan kesiret terahum, Narahat bolup, narahat bolup, seniň taýyň ýalak adam boljakmy? Senem ölüm alyp gitdi. Seniň ýoldaşlaň agşam ara seni bir sylag-hormat bilen jaýlady. Narahat bolup, narahat bolup galdy yzyndan. Ondan soňra Hezreti Bibi Amina alty ýaş bolupdyr, Pygambarymyz alty ýaşynda. Abu Talypdan ejazat, Abdulmuttalipden ejazat isleýär. Ejaza berseň, men Abu Abdyllaň gabryny zyýarata gitjek diýýär. Ýany erler küllen üç nefer. Hezreti Bibi Amina bar, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bar, ondan soňra Ummu Eýmen, Bereket, Pyýaky, Hezreti Abdyllahdan galan bir däne keniz bar. Üç bolup gitýärler. Barýarlar, bir aý Medinede galýarlar. Bir aý Medinede galýarlar. Öwrülip gelýärler. Öwrülip gelşim bir säňklahy ýer. Säňklahy, çüntlin-çüntlin daş bar. Şo tada Bibi Amana, Hezreti Amana salym seýi salym. Emma Allanyň mukadderi bolupdyr, ajal gelipdir. Birden-de bihuş bolup, birden-de ýykylyp, birden-de bihes bolup, şo tada ýykylýar. Hiç zat keplejek bolýar, kepläp bilenak. Keplejek bolýar, kepläp bilenak. Ahyr kaýdan kebş boldy. Kulle haýýin meýýitun we kullu jedidin bal. Her bir diri öljek we her bir täze köneljek. Ýöne men-ä barýan, ýöne men şeýle bir oglan goýup barýan, şeýle bir oglan goýup barýan, älem-jahan nurdan, ylymdan doldurar diýip diýýär. Soram dünýeden gitdi diýýär. Indi o tada, ony näparyň gömmeli? Daşlyk ýerde. Ol bir suratynda şo tada gömülýär. Pygamber sallallahu ýumruk ýaly oglan, näne bilen öwrülip gelýän oglan, näneň yzynda, o mömin oglanjygyň elinden tutupdyr, oguljygym, o tada gömüp durlar. Pyýansam gabadrakda saklap, enäni gömüpdirler. Oglan näneň yzynda, beýläň gözleýär, şeýläň gözleýär. Nämäni görenak. Oňa hany nänem? Näneň geler oguljygym, ýör gideýli. Näneň geler. Beýle-şeýle hem gözleýär. Sypýar, görüpdir bir onuň gabryň üstüne gömüleni, şo taý gömülen. Zyňýar özüni gabryň üstüne. Ýamaşdy-da, hanam, janam bereýin. Ýör bir zady bolar, ýör gideýli. Palam bereýin, palam bereýin, ýumruk ýalak. Alty ýaşyndaky oglan. Elinden tutýar, haçan elinden sypanyny bilenak, ýene zyňýar gabryň üstüne. Nänem men, men nänemsiz gitmeýän. Men näne bolmasa men gitjek ýa. Hanam janam, bir zähmet bilen, bir zähmet bilen alyp gaýdypdyr şondan. Gelýär şo tada, ony Halime Sadiýaň ýanyna, ondan soň Abu Abdul Abdulmuttallybyň ýanyna, ondan soň Abu Talybyň ýanyna. Şu gadar gelýär, gelýär. Muhammedi Emin, Muhammedi Emin lakabyny alan adam gelýär pygamberçilik etýär. Pygamberçilikden soňra nagadar gynlyk çekilýär, nagadar gynlyk çekilýär. Jeňgi Uhud boldy diýýär. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem Jeňgi Uhudda Hazreti Hamza şehit bolýar. Şehit bolandan soňra oň küllen kafirler musd etdiler diýýär. Ol Feth-i Mekke boldy diýýär. Mekgäni feth etmeli bolanlarynda Mekke feth boldy, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem bärden barýar, sekiz neferiň adyny berdi diýýär. Şu sekiz nefer eger Mekgäň galafyndan ýagşy hem durmasa şu urup öldüriň şulary. Biri kim? Ham, biri Wahşi, Hazreti Hamzany öldüren. Hazreti, Hazreti, soran bolýar Hazreti Wahşi. Ha, onda oňa habar ýetipdir. Şeýle-şeýle, seň-de adyň berildi. Eger şu Käbäň galafyndan ýagşyp dursaň-da, sen öldüriljek. Şondan gaçyp gitdi diýýär. Gaçyp gitdi diýýär, küllen Jetdä bardy. Beýle-şeýle bukunyp gezdi. Ahyr biri maňa diýip diýýär, wada diýip diýýär, Eger iman getirseň, La ilahe illallany aýtsaň, Muhammedur Resullany aýtsaň, saňa hiç kim diýip bilmer, hiç zat diýip bilmer. Näce men baraýyn? Men barsam meni öldürip ýatyrlar diý. Oňa bir ýol öwretdi diýýär atam. Bürendi diýýär, gaw edip. Kelläni çykardy diýýär, dolady, dolady, dolady. Küllen sakgal sermek hemmesi basyryldy, fakat iki gözi görünýär. Pygamber sallam öz mübarek mejlisinde otyr. Öz mübarek mejlisinde otyr. Aňyrdan geldi diýýär, tamam sahabalar-da otyrlar şeýle. O hem şeýle kelläni açman durdy diýýär. Eşhedü en la ilahe illallahu we eşhedü enne Muhammeden. Açylyp gelýär. Abduhu we sahabalar birleşdi. O Wahşi şak şak şymjyly çykmandyr. Ýa Resulallah Wahşi, Wahşi goýuň zat diýmäň diýip diýýär. Islamu wahidin ahabbu ileýye min katli elfi kafir. Bir adamyň musulman bolany meň ýanymda müň kafiriň öldürileni gowy diýip diýýär. Kelem aýtdy, indi zat diýmäň diýip diýýär. Gel bärik diýip diýýär. Getirdi öňünde oturtdy diýýär. Aýt sen diýip diýýär oňa. Meň agam bir şirdi. Hamza bir şirdi. Sen şu kyýafa jossaň bilen, sen näpol Hamzany öldürdiň sen diýip diýýär. Näme boldy sen Hemzäni öldürdiň? Onda ýa Resulallah diýdi. Hemzäni men diýişinde-de görende basyrganyp turýarsyň diýdi. Hemze men ýanyna baryp biljek adam däl. Ýöne ýagdaý şeýle diýdi. Mut'im bin Adini Hazreti Hemze Uhudda öldüripdi, ýagny Jeňgi Bedirde öldüripdi. Eýmen bin Adi şonuň dogany. Maňa şert goýdy diýýär. Ki sen üç neferden birini öldürseň, sen azat. Kim ol? Awalkysy Muhammedi Mustafa, sallallahu aleýhi we sellem, ikilenjisi Hamze, üçlenjisi Äli. Meňe bellidi ki men seň ýanyňa golaýlap biljekkä, sen-ä men awaldan hatda gyrmaz çekdim, men seňe başarjakkä. Hamze, ýaňky aýdan gürrüňi. Hamzäni men dişimde-de görsem basyryp turýardym gorkymdan diýdi. Älini men öldürmek üçin çykdym diýdi. Men şu Äli bir nowjawan oglan, men şuny öldürerin, men şunuň üçin gitdim diýdi. Bardym diýýär meýdana. Tamam jeň dergiri bolugly, her kim öz herifi bilen başagaý, men elimde neýze aýlanyp diýýän Äliň yzynda, Äliň yzynda. Älini gördüm diýýär, Äliň iki elinde gylyç bar diýýär. Wagşy adamlar bir el bilen ursa, iki elinde gylyç, eýni kombaýn ýaly bir tarap beýlek döwülýär diýýär, bir tarap beýlek döwülýär diýýär, bir tarap beýlek döwülýär diýýär. Eýni gözüň aýlanyşy ýaly, göz şeýle aýlanyp dur şeýle, şemşir aýlanýar diýýär. Içimden diýdim diýýär, muňa ýakaýlap bolmaýar diýdim. Muňa ýakaýlap bolmaýar. Oňa Hemzäň ýerine düşdüm diýýär. Hemze nirde? Hemzäni bardym, muň elinde iki däne şemşir. Bu diýýär, sagyn solun kän gözlenek. Şu öwden gelen dolap barýar, dolap barýar, dolap barýar kombaýn ýalak diýýär. Oňa men gördüm, hä, şuňa ýakaýlasaň boljak. Gapdala bukdum, bir daşyň yzyna bardym, nyşana ala, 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 belledim diýýär şondan diýýär. Wurdum diýýär. Bir öwrüli maňa kawalady meň yzymdan diýýär. Janym çykdy diýýär. Gaçdym diýýär, şondan gelip ýykyldy diýýär adam. Ýykyldy diýýär, ondan soňra hende, o wagt iman getirdi geldi diýýär. Ol kafirler urşanda, olar şer aýdyp, şer aýdyp, erk adamlary yzyna dolarlamyşdyk. Nahnu benatu Taryk, nemşi alen nemarik, wel misku fil mefarik, wed-durru bil mahalik, in tukbilu nuaniki, ew in tudbiru nuaniki, firaku gaýru wamiki diýip diýýär. Şeýdip diýýär, erk adamlary höweslendirerdiler, gaýratlandyrardylar diýýär, jeňde diýýär. Ahyr jeň afa-safa boldy diýýär, bir däne hanjar bilen geldi, Hezreti Hemzäň gursagyny ýardy, burnuny kesdi, gulagyny kesdi, gabat ýerini kesdi, hemme ýerini kesdi diýip, gös-göni atyp goýdy diýýär. Gursagynda ýardy, kalbyny çykardy, dişlejek bolup iýjek boldy diýýär. Allanyň emrine, Allanyň emrine daş boldy diýýär. Tüýkürdi diýýär atam. Soram şo sebäp boldy diýýär, Bibi Hindäň iman getirmekligine. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem sorapdy. Şeýle boldum hawa. Hezreti Hemzäni getiripdirler indi meýdan jeňgi Ohotda. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem şuny görýär, şu gadar narahat. Agasy gulak ýok, burun ýok, dodak ýok. Tamam eli-aýak kesik-kesik. Gursak ýarygly nagadar narahat, narahat Pygamsan Hezret Hemzäň jesedini goýdy diýýär. Başga şehitleň jesetleri getirilip du, jynaza okylýar. Jynazany alyp gitýärler. Hezret Hemzäňki du ýene. Ýene jynaza getirýärler, jynaza okylýar. Hezret Hemzäň jynazasy du. 70 rep pygamberimiz şoňa jynaza okyldy diýýär. 70 nefer şehit bolupdyr, 70 nefer şoňa jynaza, 70 nefer jynaza okyldy diýýär. Onam äkitdiler diýýär, otada gömdüler, gitdiler diýýär Medinä garşy. Medinä baranda Aly Haşymdan fakat üç däne hanabada göçüp barypdy, bir Akyl, bir Haly, bir Hemze. Başga ezafa adam ýok. Indi Halyýe, Hemze aglaýan adam ýok diýýär. O zaman aglamaklyk haram bolmadyk wagty. Aglamaklygyň haram. Muňa aglaýan ýok. Pygamber sallam aglady diýýär. Wa emma Hamzede fela bawakiýe lehu. Hemze aglaýan ýok, ýa Allah, Hemze aglaýan ýok. Sa'd ibn Ubada geldi diýýär. Heleýler alyp geldi diýýär. Ýa Resulallah, men heleýleri getirdim, aglasyn diýdi diýýär. Pygamber sallam olara salam nähi etdi diýýär. Ondan soň ökülen aglamaklyk hem nähim bolupdyr. Öliň yzyna musulman doganym. Şo forum Pygamber sallam şu kadar bir gyýlyk çekipdir diniň hakynda. Dogany gardaş goýulmapdyr, ýetim goýupdyr, zenan oglan guşak dul goýlupdyr. Şu kadar gyýlyk bilen musulman doganym maňa saňa din gelipdir. Pygamber sallam öljek bolup ýatyr ahyr haýatynda. Ahyr haýatynda Hazreti Jebraýyl du. Ýa Resulallah diýdi diýe, Hazreti Ezraýyl gapyda du, ejaza isleýär, içerik girmeklige diýdi diýe. Onda şu wagta çenli hiç kim ejaza almapdyr, fakat pygamberimiz ejaza alypdy. Içerik girýär, ejaza isleýär, ýa Resulallah, geldi diýe. Esselamu aleýkum ýa Resulallah, we aleýkum esselam. Geliber, onda ýa Resulallah diýdi diýe, Iş mäşit Allah tarapdan höküm şi, ki sen näçe ýaşajak bolsaň ýaşa saňa ejaza diýdi diýe. Öz elinde goýuldy. Galjak bolsaň gala, Äkitjek bolsaň äkitjek, seň öz ygtyýaryňda goýuldy. Onda Hezreti Pygamber sallallahu Hezreti Jebraýyly gözetdi. Meşwere alýan ýalak, sen näme diýýäň diýen gürrüň. Onda Jebraýyl salam aýtdy, Ýa Resulallah diýdi, depede saňa amadagi görgül, Allah Taala seň mylagatyňy muntazar diýdi. Saňa amadagi görgül ýa Resulallah diýdi. O hem Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem şo wagtda-da Hezreti Bibi Fatyma gelipdir. Gulagyna bir zat diýdi, öňçäk. Öňçäk Hezreti Bibi Fatyma gelýär. Gulagyna bir zat diýdi. Beýle şeýle aýdanda aglamany durdy diýýär. Ýene Pygamber gulagyna bir zat diýdi. Ýene güldi diýýär. Nädip gülüpdir, nädip aglapdyr. Soňram soralýar. Onda o gyzym şeýle-şeýle, men barýan. Atasynyň öljegine, pygamberiň öljegine aglapdyr. Soram aýtdy diýýär. Meniň hanabadamdan iňki awwal başdan maňa sataşjak sen diýipdir diýýär. Oňa soram gülüpdir Hezreti Bibi Fatyma. Hezreti Hasan geldi diýýär. Huseýn geldi diýýär. Olary sypalap, bir tarap ony sypalap, bir tarap muny sypalap, muny ogşap, ony ogşap. Hir wagta çenli şolar diýýär, şol sypalap oturdy diýýär. Doga edenak Kerbelada şehit boljaklygy belli pygambere aýdylypdyr owal. Emma bulary takdyra tabşyrypdyr. Allah näme etse şony etsin. Bularyň hakynda ezafa zat ýok. Hezreti Äli geldi diýýär. Hezreti Äliň goýan gursagyny kellesini etegine eňip, ysgap, awşap, birinden kän-kän sypalap, bilýärdi ki Hezreti Älige kän kynçylyk ýetjegini. Allah oňa habar beripdi. Şoň kän-kän doga ederdi. Hezreti Äli aýdardy diýýär, Seň şu sakgalyň gana boýalmasa sen ölmersiň diýip aýdardy diýýär. Sen sakgalyň haçan gana boýalar haşy diýip aýdardy diýýär. Öwden habar beripdi diýýär oňa. Ony soram, munda weda etdi, munda Hudaýa tabşyrdy. Emma ummatyna gezek galsa, ýa Jebraýyl diýdi diýýär. Allah Tagala meň gidemden soňra ummatym bilen näje bolar diýdi diýýär. Meň ummatym näje bolar diýdi diýýär. Ummatym näme eder diýdi diýýär. Gyzyna doga edenak, oglan şoňa doga edenak. Kör ekende doga edenak. 23 ýyl pygamberligiň içinde bir tarap Hazreti Aliýe we Äli şu Fatyma meniň gyzymdyr ha, aç edama, hor edama, hiç beýle gürrüň ýok. Hasan Huseýin Kerbelada şehit boljak. Hiç bulaň hakynda eda doga ýok. Emma ummatyň hakynda ýa Jebreýil, Alladan sora, Alladan sora degil, meň men men gidemden soňra, men ölemden soňra ummat bilen näme etjek diýipdi Allah Taala. Jebraýyl aleyhisselam der any wahyt, Zaty bimesal Allahyň ýanyna gidip geldi diýýär. Onda ýa, ýa Resulallah, Allah şeý diýip aýtýar, La nahzuluhum ba'dak, la nahzuluhum ba'dak, Senden soňra, seniň hormatyňa, sylagyňa men bulary ryswa etmerin diýipdi. Doňuz etmerin, tilki etmerin, şagal etmerin, mesh etmerin suratlaryny diýdi diýipdi. Tutar Allah Taala tutup dur-a. Emma geçen ümmatly ýalak, ha? Olaňky ýalak boljakkä. Ha, ol gowmy Beni Israil geçipdir. Ha, kenary derýada balyk tutmaly tutmaly lägün bolupdyr olara. On tutmaly lägüni ýekşi şenbe günmüşdikle. Şenbe gün balyklar göňe öňe bökýärler. Galan günler dogry iýilse iýilmäni tapylýar. Edaby tapylanak. Bular bir kelek gurdy diýýär. Gapdaldan ystahyr bejerip, oňa suw guýup, balyk zatda akara gaýtýar. Suw akdyryp, ony dolduryp, dolduryp, dolduryp şenbe güni Ondan soň öwün baglap, ýekşenbe gün tutan kişi boldy diýýär. Allah Tagala şulaň şu eden işine derekli, şul eden işi derekli, üç günden soňra küllen maýmyn etdi diýip hemjeklerini, günäkärlerini. Namaz alyp bermek musulman doganym, balyk iýmeden ulakan zat. Namaz jemata çagyrylyp dur, Haýýa alas-salah, haýýa alal-felah diýip, balyk iýmeden ulakan günä. Oglan-uşagymyz daraň diýlen köýnek geýip, Hyýabana çykmaklygy musulman doganym balyk iýmeden ulakan günä. Zekat garybyň baýy öz malyňy gaçyşdyryp bir tümenem garsaň bar ýok malyň haram etýä. Balyk iýmeden beter ulakan günä. Üşür bermän garybyň malyny gaçdyryp bermeklik, keplände kepläp, ýalan kepläp, ýalan üstünde ant içmeklik balyk iýmeden musulman doganym ulakan günä. Doga et şol pygambara, salawat iber şol pygambara ki sallallahu aleýhi we sellem Ki şu şol gün Allahdan diläpdir meni seni musulman dogan. Ki şol ryswa etjekkä diýipdir. Ýogsam şu bolup duran günäkärçilik bilen şu bolup duran hesap bilen musulman doganym näme boljak bildi. Näme edeýli dünýä ahyretimiz abat bolsun. Şu Muhammedi Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň yzyna düşmeli. Pygambaryň ýoly näme? Pygambaryň ýoly fakat namazmy? Fakat namaz jemaatmy? Fakat zikri telawatmy? Ýok. Fakat şu aýaty aýdaýyn gürrüňimi tökedeýin. Pygambaryň ýoly fakat gawy bolmak däl, pygambaryň ýoly iki zat musulman doganym, gawy bolmak we gawulyk etmeklik. Kul hazihi sebili ed'u ilallah ala basiratin ana we men ittebaani we subhanallah we ma ana minel müşrikin. Kul hazihi sebili aýt eý Resul öz ummatyňa hazihi sebili şu meň ýolum diýip aýt diýip. Hâzihi sebîlî diýipdir diýýär. Hâzihi diýeni eşara. Zâlike sebîlî şo meň ýolum diýen bolsa, pygamber, biz geň galjak ýollar kän-de, haýsy ýolka pygamberyňky? Ýok. Allaň zat edipdir, güýä kişide mikrofon bar, we-de hâzihi sebîlî, şu meň ýolum şu. Şu şu meň ýolum. Ýakynja gezek goýupdyr. Açyklap-açyklap aýtjak aýdyla. A pygambaryň ýoly näme? Hâzihi sebîlî, şu meň ýolum. Hâzâ sebîlî diýse boljakmyşdyk-da. Hâzihi sebîlî, syga-y muannes bilen getiripdir. Pygambaryň utufaty, mähribanysy, pygambaryň şu gadar ummata haýyr-halygy we pygambaryň işi şu bir haýyr-haýylygy millet diýýär ulamalar. Hâzihi sebîlî, şu meniň ýolum. Sebil diýdigi sebilden alnypdyr diýýär. Sebil diýýäni ýagyşa diýilýär, baryş. Ýagny özi şi meň bir ýolum, şi ölüp ýatan ýeri ýagyn direltýär. Şi meň bir ýolum, ölüp ýatan ýürekler, ölüp ýatan bilanysbet jamaa, ölüp ýatan bilanysbet hanawada, ölüp ýatan bilanysbet fertler şi meniň ýolum bilen direljek. Näpolm ýoly ýa? Näform ýola? Ölüp ýatan ýer direljek, ölüp ýatan hanabada direljek, ölüp ýatan jama direljek. Kul, Häzihi sebili, şi meniň ýolum, ölüp ýatan zady direltýän ýol diýdigi. Ed'u ilallah, Alla garşy men çagyrýan. Dawat berýän pygamber. Pygamber men namaz okaýan diýmäpdir. Men zikr etýän diýmäpdir. Men täjjüd okaýan. Ýok, bular öz jaýynda gerek. Muňa diýerler gawy bolmaklyk. Pygamber gelmäpdir namaz okamadan çürim. Namaz ke pygamberiň oly ke hemme musulmanlara buýruk, bir pygambere buýruk däl o. Pygamberiň bir has bir wezipesi bar şu ummatda. O nämemişdik? Ed'u ilallah. Allaha garşy men dawat berýän. Dine garşy çagyrýan. Namaza garşy. Namaz jemagata garşy, ala basyratin, bir ýagyn bilen, hemin towride etseň et amal etmeseň etmeli däl, ýok, şuny işi men wezipe bilip etýän. Ene, pygamber öwürläp aýtýar, şi meniň işim, Allaha garşyn çagyrmak, dine zähmet çekmek, diýanata zähmet çekmek, dindaryýa zähmet çekmek, şi ene, meniň işim şi, ondan soňra, we men ittebaani, eý amene bi, maňa iman getiren adamyň-da wezipesi diýipdir musulman dogan. Her kimiň wezipesi. Gawy bolmak, gawulyga çagyrmak. Şu gürrüňe jemaat tebligy aýlan kesip ýara. O käsi düýnüň ine dos oglan soratda, garaçy näme tebligy etmeli? Garaçy tebligy etmeli. Awala jemaata gitmeklik her kim öz hotsadyhyndan şeýle gitýär. Öňçe hotsady, men şeýle bir hotsady edeýin, oglan guşagyma diniň gürrüňini öwredip bileýin. Aýala gelip men wede Lä ilähe illallah Muhammedun Resulullah şeý diýdigi ha. Şuny öwredip bileýin. Oňça hot sazydan şeý gidilýär. Ondan soňra hanabada sazy. Ondan soňra jamaa. Gidilýär hot sazydan şeý gidilýär. Garaçy näpam tebliğ etmeli? Ulamalar aýdypdyr. Merkatda şerhi meşkatda gelýär. Men raa minkum munkar. Pygamber aýdypdyr. Her biriňiz telekäni görse, fel yugayyirhu bi yedihi, elinden gelýärmi zor bilen el bilen gaýtarsyn. Fe illem yestati, ýok, Eli ýetenak, güýji ýetenak dili bilen aýtsyn diýipdir. Munda başarmaýar, ýürekden şu bolup duran zady gyn görsün, we zälike ed'aful iman, zeýifdir ýene iman şu diýipdir. Emma bu günki gün am bolupdyr telekeçilik. Telekäni görüp, telekäni görüp narahat bolmaklyk musulman doganymyzyň ýadyndan çykyp barýar. We Mualla Likaý rahmetullahi aleýh aýtýar, Pygamberimiz hadysy, Men raa, her kim telekäni görse gaýtarmaly diýipdir. Ahun diýmäpdir, molla diýmäpdir, sofy diýmäpdir, hafyz diýmäpdir, mufti diýmäpdir. Her kim telekäni görse gaýtarmaly diýipdir. Molla Likaý rahmetullahi aleýh aýtýar, Dawat bermeklik, Allahyň ýoluna çagyrmaklyk iki gysym diýýär. Biri bar hemme kişiň bilýän zady, Namazyň gowulygyny hemme kişi bilýär. Binamazyň telekini hemme kişi bilýär. Hejaby bilýärler, zekaty bilýärler, Kuran okymagyň gowulygyny, ylmyň gowulygyny, günäden gaçmaklygyny, syrat-surat pygambere görä bolmaklygyny hemme kişi bilýär. Bu hemme kişiň bilýän zadyny hemme kişi çagyrmaly diýýär. Emma fetwa bermelimi, halalmy bi, harammy, dogrymy? Garaçy muň hakynda keplemekligi haram diýýär. Hä, garaçy fakat şähetde aýdyp bilýär we-de, men palan ahundan şeý diýip eşitdim, palan tagsyýadan men şeý diýip eşitdim. Şähetde, musulman dogan, Kuran şun sap-sada maňa saňa aýdypdyr, Kul eý pygamber aýt öz ummatyňa, Hadihi sebili, şi meniň ýolum, ölini direltýän ýol şi, ed'u ilallah, men Allaha garşy çagyrýan, namaza garşy, namaz jemagata garşy, Din-diýanata garşy, ala basyratin bir ýagyn bilen, bir pähim bilen, Allanyň hokmy diýip men şuny etýän, ene şi meniň ýolum şi diýipdir pygambar, we men ittebeani, we maňa tabyg bolan we iman getiren adamyň ýoly şi diýipdir musulman dogan. Otam şoňa gitmeklik, hä, nämeden çüri musulman? Öz hossaryňdan çüri. Özüň bejermeli. Öňçe özüňi, ondan soňra hanabada, derzemli hanabada jama zähmet çekmeli. Şol üçin musulman doganym, inelek hem gidilip dur şu jamaat. Kötükde elhamdülillah her hepdede gidilip dur, kümmetden gidilip dur, kelaldan öz nowuna gidilip dur. Inelek hem inşallah geljek hepdede meň özüm gitjek. We sizden de tagaza musulman doganlam, her gaýsyňyz wagtyňyzy taga hak etse, üç gün tejribe etdäň görüň özüňiz. Üç gün tejribe etdäň görüň, şu tada üç günüň içinde eni şu eşden gürrüňiz ýaly gürrüň bolup durýar bernama, ara pul çykarýas biz. Umuman on mugt bilen çykarýas. 25 nefer bolýar, 30 nefer bolýar, 38 nefer bolýar. Nagadar bolýar, bolýar. Ondan soňra o arada gäz tädir alygly, owal ara pul. Ondan soňra sopana nahar şam her gaýsy öz jaýynda. Ýa, bişirilýär, zat edilýär. Nobaty bir gün dört nefer bula, ertir dört gün ola. Üç gün şo tada bolýas. Üç günüň içinde kän din-diýanatdan gürrüň bolýar. 40 farzy biz muzakere etýäs. Namaz okaýas biz şo, bilýäňmi namaz? Namaz okaýanda düşünip okaýmaly şo musulman dogan. Alhamdulillah biz ämin diýäs-de. Ämin diýdiň, näme diýdiň, kabul et ýa Allah diýdiň. Allah nämäni kabul etmeli? Şu namazy Allah bilen gepleşdigiňde näme diýýäniňi düşünmeli şu namazda. O hem näme bolýar bilýäňmi? Namazlykdan düşeňde şu aýdanyňa görä ýaşamaklyk ýadyňa düşýär. Emma namaz okaýar. Namaz okaýar. Namaz-a okaýar. Ondan soň halka görä bolup ýör. Bu tada Allaň öňünde, Halykyň öňünde Allah men beýderin, men şeýderin. Men şeýtjekdirin ha. Wa nahlau wa netruku men ýefjuruk wa nahlahu raha etjek ýa Allah. Ýaňy okaýdyk ha üç rekat oturyp asypda. Wa netruku bizardyrys ýa Allah terk etjek. Kimden? Men ýefjuruk her kim saňa ters bolsa ýa Allah biz bizar. Dost toýa çagyrýa, yslama görä-de ýa muňa göwnüni görmelimi? Ýok. Wa nahlau wa netruku men ýefjuruk Allaň göwnüni görmeli. Halka görä boljak bolsaň namaza amal edip bolmaýa, ile görä boljak bolsaň Dine görä bolup bolmaýar musulman dogan. Şuňa meňzeş musulman dogan, şu bir zähmet, diniň hemme şobeleri gerek. Ahunçylyk öz jaýynda, muhterem bir hereket, karyçylyk öz jaýynda, sopçylyk şerigata görä öz jaýynda, mekdepler öz jaýynda, diniň muhtelef-muhtelef şobeleri bar. Emma öňünçä nämä zähmet çekmeli? Imana zähmet çekmeli musulman. Iman, Allah bilen taalluk, Resulullah bilen taalluk, din, diýanat, öňçe imany dogrulamaly. Şeýle bir iman, dilden ýalan çykmasyn, göz namährem gözlemekden etek gaçsyn, gybat etmesin, töhmet etmesin, namährem görenine göz etek oklap, gözleýänine süýjülik bilen gaýtaryp bilsin, öz hanabadasyny öwredip bilsin. Öwez-ä şu aýal diýip biziň gije-gündiz ýanymyzda gezip ýör-ä şi. Ol-a ene-atasyny äpber gaýypdyr pahyr. Hemme zatdan özi gaýypdyr. Baryp şundan öýertme aýaldan soraýly, oturdaşda-da, şu Lä ilahe illallah Muhammed Resulullah näme diýdi şi? Sahabala Lä ilahe illallany düşünip aýdypdyrlar. Oşa zamanyň kafirleri-de aýtmapdyr, olar düşünip aýtmapdyrlar. E, bize Allah Taala sadaja muhçak beripdir. Musulman dogan şu kelemäni düşünseň bar, şu kelemeyi la ilahe illallah Muhammed Resulullah. Diniň hemmesini düşündigiň. Şu kelemäni düşünmeseň, dinden hiç zat düşünmedigiň musulman dogan. Düşünen mukadiýe ha tarap. Emma hiç zat düşünüksiz. Onun mutaýdan keleme İslamyň bonýady. Şuny düşünip zendigini eger şuň bonýadyna görä piýade etsek, olar dünýä ahyrdan Allah abat etjek. Ýo eger bu bonýat bilen bolmasa, şu perişanilike görünýär-ä, Allah aýdypdyr, Ve men a'rada an zikri, her kim meniň dinimden ýüz öwürse, zendiginde namaz ýok, namaz jemaat ýok, La ilahe illallah Muhammed Resulullah mebnasyna görä-de, fe inne lehu maişeten zanka, bişek şonuň zendigi perişani bolar diýýär musulmanlar. Öýi bolmasa, ýeri bolmasa, ýurdy bolmasa diýmändir Allah Taala. Her kim meni Allahdan ýüz öwürse, namaz, namaz jemaat, din diýanatdan, yslama görä bolmasa, bäri başy göze, bäri başy, bäş wagt namaz çagyrylyp dur-da. Allah Taala üç nefer lanat etýär diýýär. Biri haýsy? Biri azan çekilip dur, Azan çekip dur. Metjide gelmeýän adam. Alla lanat etýär diýýär. Sen tükany ýapman sen şu zada haýyr gazanjak. 5000 tümen, 10 müň tümen, 20 müň tümen gazanjak. O Allaň da lanaty bolup durjak. Ondan soň zindigi bereket gelmeli. O hanabada hoşluk tapylmaly. O sükun aramaş gelmeli. Dogra oglanşak dünýä gelmeli. In hyýal etse mahala junun musulmanlar. Bäri başy aşy, bäri başy. Güne 5 wagt namaz, metjide gelmeklige iman, gawy iman gerek musulman dogan. Allah Teala hemjene towfik bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer. Allahumma salli we sellim ala Muhammed. Atina fid dunya hasene we fil ahireti hasene we qina La tuzigh kulubana ba'de iz hedeytena we hab lena min ledunke rahme. Rabbena hab lena min ezwajina we zurriyatina kurrate a'yun waj'alna Rabbena la tej'alna fitneten lil kawmiz zalimin we nejjina bi rahmetike minel kawmil. Allahumma kefina hawli min Amin. Allahumma salli ala. Bagyşlaň bir wagt gatana gaýdan bolamaýyn. Bilýän hatym. Maaf ediň azallygyma. Käräk wagtyňyzy aldym.